Esselamu Aleyküm hemmerde. Paylaşım videoları, paylaşım yankı TikTok'u, kıyın olmadan benimle yankı Fransız olur çıkıyor. Çünkü tema biz Türkmenistan'a ina adan attık günü yakınlaşık geliyor, karşılık günü. Şu vardı vurgun edelim. Yankı Türkmenistan'a Selamu Aleyküm. Türkmenistan'a ina adan attık olmalı, karşılık günü olmalı. Biz hakiki karşılık mı, karşılık günümüz var mı? Biz karşılık mı? Türkmen halkı karşılık mı? Türkmenistan'ın hükümeti karşılık mı? Yani şu arada gurgun edelim. Hormatlı vatandaşlar, şu video YouTube'a koyular, şunun için komentarlarını yazın. Eğer de sorunuz olsa ben bilişimden cevap veririm. Birinci, benim fikrimçe biz 1991 yılda karşılığımız aldık, 27. oktyabrda. Şol alan karşılığımız başta hakiki karşılıklı. Sebep ol karşılık yukarıdan aşağı kaçtı. Yani 1990 yılda, 91 yılda qara 87'den başlap Sovet Soyuzlarga başladı ve şu yerde yine Pribaltika devletleri birinci gitti. Ondan sonra Ukrayna, Belarusya, Kazakistan ve Rusya uyuşup yankı neme geçirdiler. Yığınak geçirip şu Sovet Soyuzu dururlu ve her devlet yankı Sovet Soyuzu'na giren devlet her kim öz karşılığını almalı karar çıkardılar. Yine şunu yani Türkmenistan'ın yukarı Sovet'inin yol açtığı Türkmenistan'ın birinci sekreteri Niyazov men yadımda düşen şu vaxtları birinci sekreter mıydı ya şu vaxtları yukarı Sovet'in başlanmadı. Yönü Türkmenistan'ın yol açtı. Şol Moskva seyredip ağzını açıp oturdu Niyazov. Şu Moskva karıştı olan şu Moskva seyretti. Moskva'da 91 yılın oktyabrına çelli eyyem yankı Ukrayna, Belarusya, Gruziya, Armeniya, Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan yalı devletler eyyem karşılığını alıp başladılar. Türkmenistan gördü, yeki öyle kaldı. Türkmenistan, Kazakistan, yine bir tane devlet kaldı, 3 olup. Bunlar en sonki devlet bolup karşılığını aldılar. Ben diyecek oynadım, Türkmenistan'la Niyazov karşılık için görüşüp, yankı canını, canını nimetmeyen görüşüp karşılık alan adam değil. Yukarıdan aşağılarını öyle kaçtı karşılık. Şunun için biz bir gram kanım dökmedik karşılık için. Biz hiç talim etmedik. Yönü Paukaski diyen yani yukarıdan görközme boyunca geldi karşılık. Şunun için karşılık 20. oktyabrda ol bir Lipov karşılık. Biz onu hakikaten bir alam da yok. Ne Türkmen halkallı, ne Türkmenistan'ın hükümetinin lideri yankı yol boşsallı. Ol yukarıdan aşağıdan kaçtı sebebi önkü Türkmenistan'ın giren yerine Sovet Soyuzu yıkıldı. Sen şu karşılığını almasan sen devletin olmayan. Şunun için Türkmenistan devleti karşılığını almalı oldu. Niyaz Fallı'la yine Moskva seyredip Moskva neyme deyite yankı şunun aydan ne deyip oturdu. O yüzden komanda gelin o. Neyme çıkın bilen o. Ondan sonra halka yüklenip başladı. Halkla gülüş başladı. Halkam neyme yok oradan aşağılığını halka deyite halkam hava deyip dur. Gördü. İki ortada en o momentta şu adam gördü Moskva'da NATO yok. Orada Türkmenistan'ı unuttular. Önkıyalı Türkmenistan'ın kontrolü Moskva'nın komisyonu gelip oraya da yok. Halka yüzleniyor, halkının işi yok. Şu tabiye söyleyip gidip diyor. Düşünen yok. Şolik ortada bu burada düştü. Karışlığa bilmem dediyen özümü iki tek kandidat yok buna prezident yankı sayılı geçiren şonun tamam devlet menki deyip harekete geldi. Ne etti? 1991 yılda derru 27 oktyabrda Türkmenistan karşılık deyip yankı ilan etti ve derru yankı sayılı geçirdi. Birinci sayılı Türkmenistan karşılık devletin birinci sayılı iki tek kandidatla sayılı geçti. O gülkünç. O sayılı değil. O yöne bir neme bir yerini prezident edip yani halk tarafından belirlemek için
bilinç oldu. Saylov olmadı. Yani beylik kandidatlar bilen yarışıp, debat geçirip, gidişip, yani programı hödürlep, halkın geleceğini hödürlep, yine biz garaşlı bolmaly, bizim garaşlılık yani hareketimiz, siyasetimiz bolmaly. Hiç tat edilmedi. Dine yukarıdan o Moskva'dan Niyaz Türkmenistan'a garkomet belirlenler yani yukarıdan özünü belirledi. Yine 91'de yankı Türkmenistan karşı devlet oldu. Yine 92'de ne medya teyade konstitusya girdi, teyade ön konstitusiyası bilen gelip öldü. Ünferin Türkmenistan karşılığı olmak için birinci bilen konstitusyanı çalışmadı. İkinci bilen öz karşılığını yankı bular bütün dünya jar etmeli. Terk etti. Birinci karşılığını jar ettiler, ondan konstitusyanı ötketip başladılar. Bolya. Ona da bir ulu bir yanlış değil deysen bolya. Yönü savurun. Yönü yine 92'de bular konstitusyanı teyadeleştirdiler. 92'nin konstitusyası Türkmenistan'ın tarihinde bolемение demokratik konstitusya, bolемение bütün dünya yani konvensiyalar dengeleyen bir kanunnama. Yine şunu yani şol konstitusyanı kabul edip derru Türkmenistan'ın prezidenti teyardan yani prezident sayılır geçiriyor. Yine hazır teyarda Türkmenistan emeli geldi. Men teyardan prezidentliğe nimet çek deyip teyardan özünü yekete kandidat edip koyup 99 bitin 99% utup yeni de yeniş alanını. Ondan son 92'den son bizde prezident sayılır utordu. Şonu ulenim. 2006 açıldı. Yine Nihil Niyazov garaşsızlığı Türkmenistan'a getirdi. Ol öz-özünden boldu. Şoya da Türkmenistan neme Niyazov direkt başka bir bolsa da karşılık bolurdu. Türkmenistan karşılık bolurdu. Niyazov olmasa da bolurdu. Çopan oysam karşılık bolurdu. Yönü Niyazov karşılık alanına Türkmenistan'ı derru eline alıp yani özünü prezidenti belirlep derru diktatör urkuttu. Mesela için başka bir bolsa Türkmenistan başkaça ötürdü. Şunun için Niyazov gördü, halktan ses çıkan o. Hemmeler yaşlılığın gurk ölmesi var, yaşlılığın nimeti var. O yaşlılan perişte oldu Türkmenistan'a. Hemmetini yankı gereklere ziyatka verdi, cayat verdi, konkurentlerine yankı veripe verdi, kevyerlerini daşarı da kovdu, kevyerlerini yankı inteligensanı çap etmeyeni betetti, onu pulsuz aldılar. Aygara şeydip yankı inkamı istedi ya başka dünya karışlı, özünden başka dünya karışlı adamlar karşı görüştü. Yani şeydip Türkmenistan Sovyet Soyuzu'nda ne mutada inteligensiya bar devlet, ne mutada açık demokrasiya bar devlet karıştırılıp derru diktatura gitti. Bir yılım yani karıştı demokratik devlet olmadı. Birinci günden gön gitti. Men yadımda men 91-92 yıllarda Aşgabat'tadım. Şonu yani bir yerin Niyaz'ın yanına girip çıktı. Sonra gürleştik olun şeyle diye. Niyaz'ın stolunun üstünde plotka var. Plotka gamçı var da. Gamçının daşına kalüç provolka var. Ondan şonu yani giren adamı ırkı diye. Halkı şeyle taklamalı. Gamçı ondan kalüç provolka bilen yani daşı olmalı. Urumda dine yani gamçın nimet olmalı. Şol tüyenek yalda atlar tinne girip qata ağırmalı yani. Şol yal halkı saklamalı deyip. Yine şol simul hükmünde gamçısını toğrunu saklayadı. Şol adam girip şoğu düşüp yani çıkıp bana vurdum verdi. Benim katayın gördüm be. Bu neydi? Samsak mı neydi adam bu idiot mu deyip. Ondan görsem şunun iyiliği der yolu derru yurdu basıp alıp öz kultunu koyup öz yani şeklini her yere koyup diktatör devleti yasamak oldu. Yine şeydip bizim karşılığımız emele geleninden derru uğurlanıp gitti. Biz Niyazov'a karşılık olduk. Biz Niyazov'a karşılık olanı vatandaşlar biz Niyazov'a karşılık, Niyazov Moskva'ya karşılık. Yani kim Moskva'nın hocayını olsa Putin mi Yeltsin mi şoň karşılık. Ondan 93. yılda Niyazov Moskva'ya yallaklayacak olup двойной гражданство etti.
yankı iki grajdansı girdi. Ya bir topar ortalar var olur yankı çıkıp köçe çıkıp nimet başlamadın deyip şol köşüştürecek olup arkin bolun Türkmenistan'ın önkü yali Sovyet yali ine dvayno grajdansı var deyip yankı şonu girdi. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra yavaş 93'te gördü. Hiç kim sesini çıkaran yok. Yankı demokrat nimede men nimede işledim. Guluşukta işledim. Şu Türkmen Zapstro'da işledim. Şu yerde yığınak geçirir. Komünistler uyuşurup yığınak geçirir. Komünistik partiyanın adını Demokratik Parti etmek. Ondan sonra şu Komünistik Partiyanın yoldaşlarım şeyle diye. Aynı Niyazov başka devletler bilen gülüşenle ondan sonra senin arkanda hayt parti diyor. Komünistik diysen ay bular kendi sıyılamayalar. Şunun için hiç tadı ütken yok. Yani Komünistik Partiyanın adını Demokratik Parti ediyet deyip yine şeyle bir yörer deyip ön kuyal hem de ön kuyal deyip her yığınak geçiriyor. Komünistik Partiyanın Demokratik Partiya yani adını çalışmak için. Şey deyip ünitlerin kararışsızlık yok. Yok oradan Osmanlı'dan kaçtı. Ondan derru Niyazı süpürüp alıp öğüne karışletti devletime deyip. İkinci arkasında duran ben onun diline düşem yok. Yani gelin yani gepleşimde geleli. Yine şey deyip karışılığın öğü düşönüne yok oradan Niyazov karışılığımızı oğurlap yani Türkmenistan'ı, Türkmen halkı öğüne karıştırıp koydu. Ve şunun bilen kult, yani kultunu olup başladı. Kult demek, dine öğünün yani tarihini, öğünü öğüdürüp, öğünü koyup şekiller yatap, hem medadını avtoritar yağdayda yani hakları alıp, hem bağlıkları öğünü alıp, hem yani hareketleri dine öğüt etmeli deyip, hem metni öğüt aşağına kurunu deyip. Demek yani prezident deyip, ol bir vazifeni diktatör hükmünü belirlep, muğlen yani Niyazov'dan hiç kim arkadaşlık taklanıktı. Ünit verilme olsanız Niyazov Avrupa'da giden nokta, Amerika'da giden nokta. Bir başta Amerikan prezidentinin doğuştu. Yani Abdülkadir Türkmenistan'a geldi, bunu kaç kayıttı onun. Şundan sonra hiç yere giden nokta. Ünit verilme olsanız şu diktatörler geliyor, men demokrasiya kuracak deyip bütün dünyanın ağlayalar. Bunu bilen yani gepleşip başlarına aydiyalar, sen demokrasi etsen biz olacak. Olan bolya diyorlar, onun şonun bu toya, şonun bilen hiç kim rolünü katnaşan yok. Üyüt Köşk Serdar Berdi Muhammedov hiç kimden katnaşan yok. Bunu diye yanına diktatörler yanına yani çağırıp alaymasa, mihmaça çağıraymasa, başı çağırayanım yok. Sev ağrı yok. Bizde şol iksan diktatör gelen son Niyazov, Berdi Muhammedov'a gelen son Türkmenistan'ın avrayı bütün dünya yani siyasetinde bütün dünya meçhörüne yıkıldı. Şular Türkmenistan'ın şeyli var, masrafetler olayım aydar yerler. Baran yerinde Türkmenistan diysen Severna Koreya yerler diyorlar. Yine şunu birinci eğadım olsa birinci şolatları edin Niyazov. Demek bizim karıştırılmaz Niyazov uğurladı. Niyazov halktan yani yukarıdan Allah tarafından verilen karşılığı, öğünden verilen karşılığı derhal uğurlap halka yetirmedi. Şunun için biz şu karşılığı ne der döktük, ne kan döktük, ne istedik, ne arzu ettik, bilmediğim. Bilmeyen son bu maşinçilik değil ya. Halk bilen ok yukarıdan karşılık deyip yani gol çeken karşılık bot başlaya halk intek Sovyet Soyuzu'na yetmiyor. Derhal onu öğüne karşılık koyan da oğurlayan. Yine buna maşinçilik değil ya. Siyasi maşinçilik değil ya. Yine Niyazov'un edin esası günahı ve ondan son kaptanına 3 tane Türkmen değerler koyup Türkmen halkından qoğranıp olur yani intelligent sanıyordu, kontrollerle hem mi dadı. Yine şeydi biz 1991 yılda Rusya'dan karıştırılmada aldık da Niyazov'a karıştı olup kaldık. Yine bizim karıştırılmanın tarihi. Ondan son Niyazov'dan son 2005 yılda 2002'den beri Niyazov yaraman 6 aylap Banisa'da değerli öz yerine köşkünde yatıp yaraman. Son Putin yürüyte generalları iyi verip olur atayla bolup
Ataylan kontrol edip, şu yerde yürüte spetsoperatsiya edip, Niyazov'u Berdimuhamedov'taga öldürdüp, bir gruppa Berdimuhamedov ortağı öldürür. Neymiş Berdimuhamedov? Birinci, akıllı, bavaraplı. İkinci, yüz keşfi çalışanına önkü prezidente meňzeşek. Üçüncü, in esatam näme diýsen edýär. Yani iddialy näme diýsen edýär, aýamy ýala diýsen ýalaya, gelberik diýsen gelýär. Yani Russiyan bul iti. Ine şoň üçin Russiya bağlı bolup, Russiyan gulu bolan soň, ine Türkmenistandan gulçuluga taldy. Ine şurýaly haçanna bir Nidastoyny, haçanna bir hiç wagt öňde bolmajak hiç bir lider hereketleri, kaçsız, karakteristika ýok adam, bilimsiz, ukypsiz, gödök, biheppe, medeniyet taýdan pes, ukyp taýdan pes, moral taýdan, ahlak taýdan pes adam öňoýsaň, hökman suratda özüniň duýgularyny, özüniň ýanky karakteristikalarını döwlete ýatyryp, döwletem şoňa öwrüýär. Ine çürük tohumyň lideri, çürük tohumyň milli lideri ine Gurbanguly Berdimuhamedov Türkmenistan şuny getirdi. Şular ýaty. Hormatly vatandaşlar, eger de soruňyz bolsa, ýagyň men boşundan jogap beren. Şoň üçin bizim alyp barýan siýasatymyz, DVT toparynyň alyp barýan siýasaty, esasy demokratik opozisiýasynyň alyp barýan siýasaty birinji biz garşylygyny almaly. Biz Russiýada garşyly, Türkiýede garşyly, Hytaýda garşyly, hiç garşyly bolmaly. Biz prezidente de garşyly bolmaly. Türkmen halky adat garşyly bolmaly. Konstitusiýasy adat bolmaly. İstenen adam konstitusiýada öz hakyny gorap bilmeli, öz haklary we jogapkärçiligi bolmaly. Ine şurýal döwletde prezidentim garşyly bolýar, halkym garşyly bolýar. Halk prezidenti garşyly, prezident halka garşyly. Ine şurýalda biz gurmaly, şoň üçin şol garşylyk ýetip gelýär. 27 sentýabrda geçirdiler. Yani Serdar Berdimuhamedov 20 sentýabrda doguldy. Şoňa ýakynlaşyp birden iki yani toylaran berler ýaly şoňa geçirdiler da 20 sentýabrda. On hiç şeýle manisi ýok. Sentýabrda geçirmek tebebi tok ýok. Näçe biz 20 sentýabrda oktýabrda garşylyk alınmasak, näçe biz onu çalışmaly. Ol bir tarihi datlar, ol tarihi ýergitmeli datlar. Näçe onu sentýabrda geçirdiler. Şoň üçin häzir garşylyk bolar. Her adam düşünmeli. Şu garşylyk bize gaty wajyp. Biz şu garşylygy inni Berdimuhamedowyň elinden almaly. Häzirki günde Türkmenistan, Türkmen halky Serdar bilen Berdimuhamedov Gurbangulyga garaşly. Serdar Berdimuhamedov hakatyna Gurbangulyga garaşly. Gurbanguly häzir Putin'e garaşly. Häzir garşylygyny Erdogana berjek bolýar. Erdogany ýalap başlady. Dogon berip, hemme da dogonum diýip aýrad ağlap başlatdy. Häzir kunny Berdimuhamedowyň arkasyna dagy ýaly bolup duran Putin inni ýok bolup gidýär. Şoň üçin muny gorajak ýok. Şoň üçin men ýani biziň äpişki mümkinçiliklerimiz emine geldi. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, haýyş siz maňa jan geldi. Men ýanky işgärler tölegini geçirmedim. Bu wagtda jaňatdy başlatma. Şoň üçin biz birinji bilen garşylygymyzy Gurbangulyň elinden almaly. Men näçe diýen biz hökman suratda köşküne baryp Gurbangulyny bilen Serdar tutup şo ýerde biz karar çykarmaly, şuny ýagny sesini izolatora goýmaly, owdan depä göni we komissiýa döredip şolary ýanky teljermeli. Hemme bolan kanunlaryny olar pretensiýa hökmüne goýmaly, eline advokat berip biz bütün dünyada adalet suut edip, adalet suutda biz şonu dakazat edip şolary ömürlük türme bataryaly etmeli. Ýagny konstitusiýa esasında. Biz görkezme şol atlary. Biz şol edibilsek, bütün dünya ondan halkymyza ve gurulan sistema ynanýar. Adaletli sistema, diktator bolsa da advokat verip, şonu da şunu ýanky ýeňdiler. Sebebi hakyky şol diktator bolsa da onu köp eden
yani bir kanunçılığı var. Şunun için suud etbildiler değil. Saddam Hüseyin yani. Yine şuraya biz şu dağıtları etmesek biz yitik gidiyoruz. Men hada bir ideya edeyim. Men oturup analiz ettim. Neyem çip Türkmen halkı yitip başladı. Nesiller yitip başladı. Ünitverin. Bir diktatör ya bir tane devlet, beylik devleti basıp alacak olsa, birinci fizik basıp alıyor. Ondan o devletin tarihi var, o devletin yani adamlar, şayet adamlar var, o devletin kanı geçen yani genetik kodlar var, o devletin mentaliteti var, kılık kıyafetleri var. O devleti sen basıp alsan ahir burun kalıp seni yıkıyor. Şunun için şeyde bir sistemi var, basıp almak sistemi. Birinci fizik tarihinden basıp alıyorsun, ikinci sen şu devletin tarihini yitiriyorsun. Şu devlette teyze simvollar koyuyorsun. Prezident, milli lider, yani ki onun kakası, ecesi, bacısı, macısı hemmetini koyuyorsun. Şu milli lider bilen serdarın ağıtları, köçeleri ağıtları koyup hakiki tarihi yitirip şu tarihlere şunu zaminet koyuyorsun. Üçüncü, dep desturları yitiriyorsun. Dep desturları emele geliyor. Yallaklık, namartlık, yani korrupsiya, kezzaplık, ağlamaklık, şu dağıtlar sindiriyen de istenin adam basıp bilen. İsteyen adam et bilen sana ağladın diyecek adam yok. Yine ikinci şart. Üçüncü şart, ideologiya yürütmeli. Ideologiya ne mi? Milli lider, şol bizim arkadağımız. Yine şol üç tane daha ediyorlar. Yine Rusya, Türkmenistan'a geldiğinde şu üç tane etti. Dil ayırdı. Yani ki dili azıcık meçhulde koydu, esası ort dilini koydu. İkinci, tarihimizi yitirdi. Bir de 17. yıl içeri tarihi bilemdi oğlum. Üçüncü, dep desturlarımızı azıcık koydu, gerekliğini, yani ki olur gereklilerini ayıtsın diye. Yitip gitti dep desturlar. İnni Gurbanlı, niyasam şun ettiğini Gurbanlı neyme diye. Yiti işleyen. Yani şul bizim nesillerimiz yiter yali. Anardan gelen kodlar yiter yali, dep desturlarımız yiter yali. Anardan gelen tarihimiz yiter yali. Öz tarihini koyup başladı. Kakasına muzey açtı. Yani öz at şeklini koydu. Arkada milli lider oldu. İnni milli lider hakkında bir topar kitap yazıldı. Şu kitaplar sindir ya. Mektepleri, çağcıkları başlap sindir. Kellilerin dahil ya. Mektepte olur tarihi, hakiki Türkmen tarihini izuşat eden oklar. Kur'an olayın kitaplarını bulmayacak dağıtlar arkada zaman eli beyle izuşat et. Günü yani pametinden hem medali istirad ediyorlar, ayırıyorlar. Demek gelecek yok. Şeydip Türkmen halkından yani gullur yatıyorlar. Şunlar tarihsiz. Yani ki gana kod geçti de tarihi üstüne olmasa, deptesi olmasa kodları işlen yok. Yine şunu edip Türkmen halkını geleceğini yok ediyorlar. Dine öğüleri, ondan sultanlığı işte yine bir 30 yıldan eğer kim aytsa, o Türkmenistan mazat ise şu yaşa inanmadı. Yok o bir de arkada oluyor. Bir de Serdar arkada, Serdar arkada, arkada Serdarlı Kerim oluyor. Yine şunu biliyor, biz başkalar bilen yok diyorlar. Doğramaydılar diye kitaplarda da olmadı, hiç kitapta da olmadı. Yine şeydi, sizin bizim devletimizi oğurluyorlar. Yine şuna doğru kurulun sistemi değil ya. Fikir etmeyin, kurbanlı samsak. Samsak edip görünüyor da yönü arkadan işleyendir şu zatlık geliyor. Şunun için biz hükman suratta kurbanlığını arayas etmeli. Serdar Berdimuhamedov bizim seslerimizi oğlan için arayas etmeli. Hiç saat etmeyen gidip gören için bizim doğrunun anlaşılmadı. Mümkünçiliksiz, işsiz, yani ki medisini kömegi bolman soň, niyer edip, psikologik ýagdaý gata ağır bolan soň, ekologik ağır bolan soň, administrativni korrupsiya bolan soň, çıdaman, niyer edip ölüp gidip oturýarlar. Ine şoňa jogap bermeliler. Ine şoň üçin vatandaşlar men size diýen, biz hemmemiz üýüşüp şonu almasak, şu zatdan hemmeti bizim geleceğimize tesir eder. Yine bir 5-6 yıldan Kerim oluyor, Mergerisyena'da ol bir minister, ola gödük kuruluşu. Bir eyyam, 18-16 yaşından beri haramlık etmiyor. Yine şunun yerine bir düşüyor, ondan bir çıkılmıyor şundan. Hayadır tarihi mümkünçülük. Yani, epşi mümkünçülükler emele geldi, oyunun, gayrat edin,
Bu zat maňa gerek gel. Bu zat her bir türkmene gerek. Özüňiz türkmen diýip hatap etseňiz, Türkmenistanyň hakyky dogup ýaşan bolsaňyz, Türkmenistanyň barça şu Farapdan başlap, o çete ýa-ki Türkmen Krasnovodskiň, Bektaşyň territoriýasyna çeldi. Dogan arnaşyňyz bar bolsa, mazançylyk bar bolsa, aýyklanyň. Bolly. Kim ol Gurban Kezzap? Bir babaryň kezzaby. Gutoran kezzap. Biz onu tutsak etmeli. Hormatly vatandaşlar, soragyňyz bolsa ýazyň, ine men garaşlyk boýunça size informasiýa berdim. Garaşlyk gaty wajyp bayramadyr. Gaty wajyp. Şu bayrama hökman her adam barmaly, bellemeli. Ýewropada bolsaňyz, türkmen baydagyny alyp, maşyn minip daha görkezin. Aýdyn, men garaşlygymyzy, ýa-ki gutlaýan Türkmenistanyň garaşlygyny ne serdar berdim hamet, ne Gurban berkimin dakly ýok. Hiç dakly ýok. Hatda Niyazowyň dakly ýok. Ýokurdan öýe gaçdy garaşlyk. Şoň üçin biz şu bayramy elimizde almaly. Şu bayram Gurbanulyň bayramy bolmaly. Bütün ýa-ki Merkez Aziýanyň prezidentden çağırıp, bellep, içip, arak içip, keyip çekip yürümeliler. Bizim garaşlygymyz. Biz şu bayramı şoňa bermeliler. Şoň üçin Türkmenistanyň adamlar köçe çıkmaly. Çağlarını alıp, baydaklar alıp, öňe çykyp görkezmeli Gurbanuly. Halk ba, sen näder oýnap dursaň, wagty gelip otyr diýip öňe çykmaly. Ine men size hemmeňize haýyş edýän, daşa ýurtda bolsaňyz, kiçik videodan ýa-ki bir meydança video edip söz bilen aýdyn. Men hemme türkmen halky gutlaýan garaşlyk bayramy bilen hemmeňize garaşly azat Türkmenistany arzu edýän inşallah Allah kömegi bilen biz şu zatlara geler we Türkmenistan hökman gölläbesi gitjek ýeri ýok. Evet, sorunuza cevap vereyim. Burada Türkmenistan öz halkyny daşary ýurtda isletmeýän, öz içinde iş etmeýän mümkinçilik döretmeli. Gatdogry, inanyň, haçanla bir ýa-ni demokratik opozisiýa Türkmenistana gelende bir Türkmenistan saýlawy geçip, egerde DWT topary utsa, mysal üçin parlamentde prezident saýlawlaryny bir topar ýa-ni vilayet saýlawlaryny utulsak, biz hökman täze siýasat ýörüdür. Birinji siýasat halk üçin siýasat. O diýmek näme? Vilayetlerin ýolbaşçylary vilayetden adamlar bolmaly. Aşgabatdan ýa o ýerden bu ýerden bolmaly. Bir. İkinci, vilayetin ýolbaşçysy halk tarapyndan saýlap, halka hyzmat etmeli. İsteýän wagty, mysal üçin 5 ýyl saýladyňmy, işlerini korrupsiýa diými? İstendik arda boýunça merkezden gelip barlap basyp bilýärler. Ýa-da şo ýerdäki vilayet, ýa polisiýa saýlanmaly. Vilayet polisiýa saýlansa, onsoň vilayet ýa häkim aýdar sen näme guruluk edip ýörüp, gelip alyp gider süýre. Ve istendik wagty siz şonu aýyp bilýäňiz. Ay bardak bolur, dağıt bolur. Yok, bardak bolmaz. Sen bir adam aýyp bilmeýär, ýygnak geçirmeli, üýüşüp her kim argumentlaryny oýmaly, bir her adamyň sesi bolmaly, bäýteşikle ýa-ki seçiklikde ýeňip ine şol adamy aýyp bolýar. Ine şoň üçin ol şol sistema bütün dünyada barlanan ve gowy işläp gidýän sistema. Şoň üçin biz şol sistema geçmeli. Birinji. İkinji, Türkmenistan baýly boýunça biz birinciden çiğ malını satıp baymalılar. Biz çiğ malı ikinci perrabotka, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı perrabotka edip misal için $1000 gadı 30.000'dan 35.000'dan 6. 8. perrabotka edip satmalı. Diýmek biz az möçberde çiğ malymyz ýa-ki köp möçberde pul berýär. Ine şol sistema gelmeli. Ine misal için uly energozatratny texnologiýalar bar. Ine misal üçin perrabotka meditsinka, metallov. Ine şo ýerde bizde elektroenergiýa köp. Biz Türkmenistanyň şäherinde zawod kursak, şol Türkmenistanyň zawodyna elektroenergiýany halkara bahadan ýa-ki miraboy bahadan satyp, biz şöyle valyuta bilýär. Şonu upravleniýa alan firma bize valyuta tölemeli ve daşörde eksport edip bütün dünyada ýa-ki bäýteşikde öz haritlaryny tapmaly. Ne şeýdip biz Türkmenistany baýadyk diýär.
yerler halkınki bolmaly. Sen yerden baýap bilýän. Zavodçaga durýan, perrabotka edýän, şertname bağlaşan orset bilen Sibir rayonlar bilen ya başga döwlet bilen eksport edýän pulun gün özüň alýan. Hökümet ne priçom? Eksport edýän bankaňa pul berýär, konvertasiýa edýän gelse manada geçen, edýän gelmese dolarda sakla. Konvertasiýa giýje günit konvertasiýa bolar. Bir kurs berilene, şo kurs ýa oýnap durur. Ýa valuta göre, eksporta göre, ýa içindäki zavod fabriklara göre, ekonomikaň aýlanyşyna göre oýnap durur da real ýa furşetde saklar. Bir furşetin içinde 30-20 tengen içinde büküp durur da şonda saklar. Egerde valuta gaşak bolsa, onu biz ýa salgytlardan, valutadan intervensiýa edip, satyp birjada valutany stabilizasiýa eder. Ýagny rynочный instrumentleri unutup, ýa-ni bazı instrumentleri unutup, finansiýa instrumentleri unutup biz saklar. Häzirki ýaly ýa-ni görkezme bilen, onam gara bazarda gardan satyp, onu da kriminal edip döwlet saklap bolmaýar, gurban bolmaýar, ýürüdüp bolmaýar. Şoň üçin biz kriminal döwletden demokratik, prozraçny döwlete geçmeli. Şoň üçin dünýäde häzir adam resursy iň gymmat resursy. O diýmek näme? Näçe bir adam bilim alsa, gowy ýa-ni şertlerde össe, okuwuny tortada dese, ýerti Elon Musk bolup bilýär. Bir adam Türkmenistany zryf et bilýär ekonomiski. Şoň üçin administrativny resurs, человеческий resurs diýerde adam resursy iň gymmatly zat, baýlykdan hem köp, gyzyldan hem köp, çiğmaldan hem köp, ýa-ni Türkmenistanyň baýlyklaryndan hem köp. Şoň üçin biz birinji ölen bilime üns bermeli. Bizim studentlarymyza, diňe studentler däl, hemme adam bilim almaly. 50 ýaşda da, 60 ýaşda da. Men häzir bilimler alyp 3 tane universitetim bar. Yani şonda da bilim alýan, häzir bir döwlet universiteti oturjak bolýan. Bilim hökman almaly. Sen ömrüňde tejribe alýan, egerde bilimem alyp dursaň, onu tejribeň sana bilim bilen birleşip uly zryf berýär. Durmuşda ösüş ýol berýär, ösüş zrywyny berýär. Ine şu ýaly ýaýma adam köp ýok, sebäbi men YouTube'da çıkış eden esası TikTok'ta çıkış edemek yöne inşallah TikTok'lara başlarım. TikTok'ta çıkış eden yöne şu efiri YouTube'a koyarız. YouTube takrarını görür. Sorumuz olsa berin vatandaşlar men size garaşlılığın vacipdigini, näýeli soňky 34 ýylda garaşlılık näýeli Türkmenistan'a geleni we näýeli Türkmen halkı garaşlılığını yitireni size beýan etdirdim. Özüm değil şayat oldum, şoň üçin size görünmedim. Men size soru bereyim. Egerde siz garaşlılık hükman Türkmenistan'a gerek, Türkmen halkına da karşılık gerek deyip pikir etseniz plus koyun, 2 san plus koyun. Egerde karşılık Türkmenistan'a gerek, yöne Türkmen halkına gerek gel deyseniz, ona plus ve minus koyun. Yok, karşılık gerek gel, karşılık halka da gerek gel, Türkmenistan'a gerek gel, ana prezident altın karşılığını biz saklasın. Näme şonu etsin deysen, onu 3 tane minus koyun, men bir göreyim. Kimin näýär pikiri bar? Ya da öz kommentaryda pikirini ýazın. Okey. Ine şeyle, bizim esas çıkışlarımız, yani devletin çıkışları esası bizim halkımızı üstürmek için. Düşüncesini, cemiyet bilimlerini, grajdan yani bilimlerini, Türkmenistan grajdan bolmak için sen bilimler, yani cemiyet bilimleri vermeli, sen administratif bilimleri almalı, sen Türkmenistan'daki hükümet institutları değil ya da, yani Gasudarstv institutu, yani şoň ýagdaýyny bilmeli. Sen Türkmenistan'ın organigraması ya da näýe guruluşyny bilmeli. Sen köp zady öwrenmeli. Sen hakyky grajdan bolsaň, mysal üçin Ýewropada, Amerikada kim alyp görseňem Amerikan guruş sistemasyny bilýär, döwlet guruş sistemasyny, Ýewropaň döwlet guruş sistemasyny bilýär. O mümkin bir näçe edaralar bilen okdur, ýöne umum guruş sistemany bilýär. Bir döwlet özüne döwlet diýen bolsa,
demokratik devlet diyen olsa bizim Türkmenistan ýaly onun 3 tane hükümeti var. Birinci parlament kanun çıkarış hükümeti, meclis, onun yani aşağıdaki bölümleri, vilayet parlamenti, etraf parlamenti, Oğuz verdi, Arçınlık'taki Kicik Oğuz verdi. Ne şular? Yani şahalarıdır. Şular meclis hükümetin şahalarıdır. Şunu kanunlar çıkarıyor. Ve yerine yetiriş hükümetin kanunu ulanýarmy, ulant bilmeýän bolsa şonu düşündürüşler berýär. İkinci hükümet bul yani yerine yetiriş hükümeti. Yani prezident ve kabinet ministri. Birinci ministr, onun orunmatarları, vice-premierler, aşağı ministrler, yani departamentler, her vilayetteki şunun bölümleri, şunu aşağı sonki idara çelli, şunu yiyen idara çelli. Ona yerine yetirici hükümet değil ya. Inni üçüncü hükümet kadet hükümeti. Şular her bir hükümet avtonomna, birbirine karışlı, bağlı, din agramlıklı hükümetler olmalı. Yani şuna yani devletin din agramlığı değil ya. Yani şunu bozsan devlet yok. Yani Türkmenistan'da şunu bozdu. Türkmenistan'ın prezidenti kadet hükümetin yani haklarını öğren aldı. Parlamentin, meclisin haklarını öğren aldı. Öğren verdi ya. Bellemeyen hakkı yok. Meclisin başlığını sayılarında parlament saylanıyor, meclis saylanıyor. Meclisteki adamlar saylamalı. Üntörenim o zaman ben görkedim videolarımda. Gurbanly Berdimuhamedov parlamente gelip öz-özünü hödürlýär da öz-özünü saýlýar. Bir gülkünç. Bütün dünya Türkmençe bilýän bolsa gülüp ýykylardy. Bu döwletde bu bir kino, spektakl. Bu bir komediýa diýip aýdardylar da. Onu şu biz ort diline çykyş edip düşündürýär bütün dünya. İkinci, onun üstüne yani ona basvalya 3 tane hükümetin haklarını, onun üstüne de milli lider, onun haklarını basvalya da yani halk maslahatını döredip yürüyüte bir gerekli organ bolmalı, onun bir kanun organ döredip konstitusiyanın üstünden yani bütün devlet kuruluş sistemanın üstünden bir kurum koyup onun başlığını öz belliyor. Ondan öz-özüne şoýada istenip kanun çıkarıp bilýär. Men Romaç atım yani halk masadynyň vekili ise ol Rim'daki bir Rim imperatory men atım yani parlamentin nimetine giýermelip te parlamentin adamları ýaly abisçeýine giýermelip yani material abisçeýine giýermelip gol çekýär onu atyny parlamentin vekili diýär. Ne şu adamam Gurbanly diýen eşegini, pişigini, atyny, güjüni, itini, özüni, rally maşinini, yeni bir zadyny parlamentin vekili etdiler, halk masalynyň vekili. Idiotdan bu. Yani näme etse edip bilýär, muňa aňyrdyr diýen ýok. Ya parlamentde saýlanan adamlar dine Gurbanlyga wepaly adamlar. Şol kelletini aldyryp bilmeýän, Gurbanly şu elini şelip bassa böküp el çapyp yani gerek bolsa şöyle özünden ödüp, huşundan ödüp, yallaklap, şöyle yani bir guturan adamlar var ya. Namussuz, vicdansız, vatanı, döwleti pikir etmeyen, dine ağızlarına döwlet, zat, döwletin bähri etip, ulanýarlar da öz korrupsiýa işlerini edýärler. Ine. Şoň üçin şu zatlar durdurulmaly. Bu bir komediýa, bu bir çyn zat däl. Biz bir erwet garanky ertekide ýaşap ýörüz. Biz lampany yani bilimleri berip hemme zat ýaktylandyryp garadan zulmy aýryp onu türmäge batmaly. Gurbanly bir nime Serdar Berdimuhamedov. Soruny bolsa berin, hormatly vatandaşlar. Korrupsiýany düzmek kyn mesele däl. Korrupsiýany durulmak birinji bilen çinowniklaryň ýa-ni işleýän adamlaryň aýlyklaryny götürýär. Aýlyklar $200'dan $3,500 çelli aýlygyny götürýär. İkinci, olar şert berýär. Mesela için avantaj berýär. Mesela için sen ine bir ay otpuska däl 45 otpuskan bar. Sen ine mesela için hökümet jaý sana kreditse jaý berýär. Şonu dine şoň bahasyny üzüp bilýärsiň. Yani prosentlary ýok. Şol avantaj berýän şular korrupsiýa etmen arasy işläpler ýaly. Arasy işläp
yani beýleki bir adam berýän pulunu mätäç bolman yani arty işler. Ola bir. İkinci, biz umumy döwletde adamyň aýlygy 800-den $3,500 çel aylyk ortaça aylyk bolmaly. Ministrň ýolbaşçylary $10-15,000 aýlyk almaly. Inanyň $10-15,000 bir ministr alsa, ýygyr ministr bar. Bir ministriň aýlygy $10-15,000, $15,000 diýär. Ýylda $20,000-$200,000 boljak. Inanyň şoň ogurlayan puly ministerswada milyonlarça 50-100 milyon ogurlaýar. Bu $200,000 altyn ýöne ogurluk bolmasyn. Üçüncü, açık mass media bolmaly. Isleyen adam korrupsiya diýip bir zat dilese, ne şunu getirmesen bolmak, ol doğunun ardına şey diye gönü video edip nime goýýar, şöyle gönü prokuratura hemmet büküp şonu ýanky barlamaly. Egerde maglumatlar dogry bolsa gönü gidýär. Doğunun bolsa da gidýär, ýanky garnaşym bolsa da gitmeli. Onu adamlar düşünýär, ha, hakyky görüş alyp barynýar korrupsiya. Muňun oýnatmalar diýip durýar. Üçüncü, hökümet tarapyndan barlalar bolmaly. Hökümetde işleyen adamlar barlamaly. Ol bizim vatandaşlarymyzy barlamaly. Potrotda, yerlerde, ýanky o gojulugyna ya başga sektorlarda hususy adam, hususy kompaniýalar barlamaly. Gaýtyp hökümetler barlamaly. Şo ýerden korrupsiya başlaýar. Ol ýönükli adamlarda korrupsiya ýok. Ol her bir gazanjyny deri bilen alýarlar. Niyeti bilen alýarlar. Olur höküminiň обеспечениýasynda ay bolanok diýip allap, ýanky hiç zat bolanok diýip ýürüýte bir problema döredip senden jüňden pul alýarlar. Ine şolary kontrol etmeli. Şu ýaly instrumentler bar. İstenik adam istenik wagty, ýanky polis bolsun, MHM bolsun, ardalar boýunça dol barlyk edip atçot bermeli. Men barladım, tuttum, yaptım, koydum. Ona da yapım barıp ýöne elini kanamalyk gitmeliler. Ýygnak gitmeli. Birinci tutnamaly, ýygnamaly, ondan soň tutmaly. Advokat vermeli ve açık tutda şonu boyuna koymalı. Dakazar edip. Wa aleykümselam. Salamu aleyküm. Gogu var bolun hemmeňiz. Assalamu aleyküm yaşlı gowmy armany ýyldaşlar Wa aleykümselam. musulmanlar. Biz başlandyk. Sentýabrda başladyk diýdik boldy. Ne ýetikýär sentýabr biz aktivistimiz başlaýar. O da indi garaşsyzlyk bayramy gelýär-de nesip bolandan. Han indi garaşsyzlyk bayrama berlenjek, ulaqan taýyarlyk görnüti elbetde ki watanymyzyň, halkymyzyň garany görkezmeli güni dünýä ýüzüne elbetde ki görkezmek bilen çäklenmän. Her kim şonu yüreğinde, kalbinde Allah bilen bağlanışıklı inanyan olsun, men olsun, näp ýaşasyn, şeýdip ýaşasyn. Şol duýguny Allah Taala bergey her bir bendesine, iman eden bendesine. Şo dilegi bergey kalbymyza kabul edip göberse bolýa gidýär. Bara bir döwürler Ayazhanyň döwründemiş o. Şeýle ýaşapdylar Ayazhan öýdýän. Ýurdun içine paça halktan belli men ekenler. Hökmeni suratda padşa dünýäden geçip jaýlanandan soň ertesi gün şol owa, şol gala birinji gelen mihmançylyga alýan ekenler. Ve şol ýurda giren adamy hem mihman edýän ekenler, hem padşa bolýan eken. Hani çopan bolan Ayazhan bolýar, han bolup otyka nimmesini ýygnatmagandyrdy. Üstünäki egin başyny, sarıgyny, o çokoýuny, zatlaryny ýygnatmagandyr, astyryp goýupdyr. Hemişe seyredip gezen ekenler. Gelen ýeriň unutma, Ayazhan gelip izi dolup barmak bolarsyň, ýani uzak täl diýe-de kimdiňi unutma diýe-de. Kimdigini ýatlak gezýär, özüne men kimdim bu şähere geldim, han boldum diýe. Ve adalet bilen ýöredi. Sebäbi o taýyň halky adalet bilen ýaşamak isleýär. Ýöne bulary adalet bilen edip bilen bir şeňgalyk kärleri bar eken, daşardan biri hojaýynçylyk edýär eken. Indi muňa nähil düşünmeli, misal üçin bu erteke.
bu erteki hakykamy ýa-da kommunist ideologiýasyny oýlap tapyp biziň esser çağlarynyň beýnine dık göweren gurçuklary güýmeni kessinler diýip. Nähili pikir edýäňiz? Garaşsyzlyk diýen duýgu barada geldik-de. Garaşsyzlyk diýen duýgu Garaşsyzlyk nähili ýasynmaly? Sen maňa bir Diňe parat bilen däldir ha. bir jogap berden tezar. Türkmen hi garaşsyz boldymy? Türkmen halky. Sovet Soýuzy geldi, garaşsyz bolup galdy. Oňa çelli garaşsyz boldymy? Indi Türkmen halky diýip ýanky Balkan, Daşow, vilayet, Liwap vilayeti, Mar vilayeti, Ahal vilayeti hemme nark görsem-de her yerlerde taýpa tirer ýaşaýar ýanky kiçik milletler ýaşaýar. Ine şoň hemmeti garaşsyz boldymy ýa garaşsyz boldymy? Öňkü zamanlarda. Men diýjek bolýan adam biziň ganymyzda garaşsyzlyk barmy? ýa biz öňkü zamanlara birine garaşsyz bolup geldikmi? Bolýa. Bu soragy men özüme bereni alak gollumdan daýlap seredin. Garaşsyzlyk elbetde ki her bir insana mahsus bir zatdır, Allah Taala tarapyndan berilendir. Ýagny bize berilen her bir adama 24 saat Allah Taala diýär ki bu sana beren 24 saat altınımdır diýär. Ýagny kitaplarda munyň 24 altın bilen baglanşykly hekaýelerim bar, adamlar diňläp öwrenip bilerler isteseler ve her kimin bir garaýşynda bar ve biznes tarapdan seretseňem. Если вы хотите быть преуспевающим бизнесменом, то вы должны всегда помнить, что ваш работник должен жить и чувствовать себя комфортно на работе. Он должен радоваться работе. Когда это будет так, то вы будете жить, on şol wagtda o işgäriňiz siz özü başyňyza täjet gezersiz diye. Gowy bossumuz var diýip sen üçin gowy iş diýerler diye. Senin bertduğunla bulara baye diyen, govu yaşa diyen diye. Biznesem şolar ýalar, yurdam şolar ýalar. Munam edip bilen adamlar garaşsyz adamlar. Näme üçin adamlar garaşsyzmy? Her kimin özünün identifikatory bar, barmak izi diyen zat, iň prostoy fiziski görünýän zat ve Allah Taala buýurýar ki: "Ey adam ogly, siz meniň yaradan ähli mahluklarymyň içinde iň söýenlerimsiňiz" diye. Hemme zat sizin üçindir diye ýöne ýatdan çykarmaň, cennet bardyr, dozak bardyr diye. Şoňa görä de ýaşaň diye. Ve haýsy düşünje adam seredenimizde de iň belkisi ateistlere hem gelenimizde Ýewropa ýurtlaryna diýerler ki, ýani biz inanmaýas İsa'da diýenler var, elebeli diýenler var, şolaram diýär ki biz yaxşılık etmek mecburiyetindeyiz diye, ýagny zorundaýız diye. Ýagny bir insan bolup ýaşap geçjek bolsak bu dünýäden, izimizden ýaman söz diýmejek bolsak diye, biz iň bolmana yaxşylygy öwredik gitmeli diye, yaxşı iş edip gitmeli diye. Ýagny musulman diline öwrenmizde emri bil maruf diye. Düşünýärmi? Kur'an-ı Kerim'in ayetini okaýa aslında bilen okýany. Biz yaxşılık etmeli diye. Bize buyruk şoňalak ýaşap geçmeli diye. Emri bil maruf aýdýa, nehyanil münker aýdýa. Yani oňaryp bilsek erbetligem goýaly diye İsa aleyhisselam bir çekkäň orsalar ikinciň goýda geçip git diýipdir diye. Uruş döretme, Allah sana cennetten köşk verecektir şonu etip başarsan diye. İsa aleyhisselam buna etkili dinimize bunu tasdikli. Garaz, eziz ildeşler, 27. Sentýabr garaşsyzlyk bayramy övürdüler, çövürdüler, indi hökümet şuat eline hökümet we kanun ba edenini etdi goýdy. Bolýa. Sesimizi çykarman otiri sebäbi döwlet diýen düşünje, ýani Türk iman milletleri üçin, Türki milletleri üçin, hatta iň bagysy şu Türkmen milleti üçin häzirki adyny aýtsalam şu Oğuzlar üçin naşy döwlet diýen zat hemişe başyň täji bolupdyr. Düşünýärmi? Ýöne diýär ki, elmydamy içerden, elmydamy içalylar döräpdir diye, ýöne şu içalylar dörese de diye, Türkmenlerde gerek bolsa şu döwletini ýykyp täze gurmanan başartdyrlar diye. Düşünýärmi? Mecbur boli, hani Osmanlı zamanında padişah wagtlary Yeniçeri diýip gullukları var. Türklerin Yeniçeri askeri bular
Padşah bilen närza bolsalar Kazan devrini ekenler. Topkapı Sarayı'nın basen ekenler, başına alsan şo taýda veziri barmy, ogly barmy, şahzadasy barmy şonu belliýän ekenler. Ýurtda adalat bolsun diýip. Ve şol sistema siyasaty deňgelek gezipdir. Türkiýede ta 2002-nji ýyla çeldik, 2014-de çelim, 15-de çelim ta Erdoğan'a geçýänçe Türkiýanyň içinde askeriýe siýasatdy deňgelek oturdy. Ýöne balyoz diýdiler, o diýdiler, bu diýdiler. Türkiýanyň askeriýe siýasatini gyrdylar. Ýoş-ýoş hökümete geçirdiler. Döwlet başkany bizim Türkmen, bizim Gurban Gulyalak general bolup kaldy. Şoň buyrugy bilen ýörenmeli. Ýöne näme üçindir bu generalyň buyrugy bilen partladylan Ors samolyoty Siriýanyň üstünde mıň kellesine däldi, başbakanyň kellesine patlady. Bular kän bilýärler. Şoň üçin edilýärler oýuna gelmäli. Tarihte Türkmen başarıptır da onunla şu zaman o canarım tarihte Türkmenler hem işe adalatlı oltturlar. İň berkisi Kur'an okan diýänimiziň sebäbi hem şondan. Kehf suresini okan Türkmen diline şo taýda Ashab-ı Kehf suresinde Allahu Teala buyurýar ki, ben birinci bölümünde 7 sanak, 6 sanak, 7 sanak, 7 sanak itvarady görünýär ýa. Osa Musa aleyhisselam bilen Hızır aleyhisselamyň yer ýüzüne duşuşup nämeler başlaryna gelýär. Bu kıssalary görünýär ýa adamzadyň içinde musal edip ve üçüncüden hem gelecektekisini aýdýar. Ve şu Zulkarneyn aleyhisselama gezek gelende üçüncü bölümünde o Zulkarneyn'e diye menne güç, kuvvat, kudret verdim diye ol güneşi izarlap gitti gün batara garap diye. Ta batkalık yere baryança, güneşi batkada göryança yürüdü. Öňünden çıkan zalimlere eger siz tövbe etseniz bağışlanırsınız, tövbe etmejek bolsaňyz zalimlerden bolarsınız. Sizin cezanız ölümdür. Allah'ın huzuruna cevap vereceksiniz. Ol size verecektir azabınızı diýip emmäňizi öldürecektir diýip aýdýa-da Zulkarneyn gün batary temizleýär. Osan gün dogara aýdýar. Garas şu Ashab-ı Kehf suresinde Zulkarneyn'i okasaňyz, şu Zulkarneyn aleyhisselam diýjek barada alımlaryň köpsünün gelip geçýän ýeri, meselem gyzyklan görün şonu Wikipediýada zatda köpsi Oğuzhan diýip ýatýarlar. Ýagny şu Zulkarneyn tarihdaky Oğuzhan bolmagy mümkin. Seredin adalaty yer ýüzüne ýaýan. Adalaty yer ýüzüne daşa bir ýerde bir teňge de bar şo teňgeli. Birje teňge bar 10.000 9.820 näme bolupdyr? 9.900 ýyl bolupdyr, mäli 10.000 ýyl bolan o moneta. Ýekje bir moneta bar eken, şo internetde başan surady. Şo moneta hem şo moneta teňgesi eken dünýä ýüzünde ýörýän eken. Düşünýäňizmi? Serdar, bir soru var şöyle bir yer ya. Şu wagtda Türkmenem şu kanunları işläp dur Hudaýa şükür. Ferit, Geleceğe gep mesele. Bana da näme bizi dine altın asır kampanýasy başga kampanýalar işletilip bolmazmy diýip aýdýar. Şoňa özüň jogap berjekmi? Men jogap bereyinmi? Näme diýip bizde altın asır kampanya ba öňler MTS bady ýa-da başga kampanýalar gelse bolanokmy da aga näme üçin indi seredin şu taýda şu berilip duran soraga şeýle jogap beresim gelýär seredin ýurduň içindäki ýagdaýa hakykatdan hem gelin seredeliň Allah diýeliň ölümli dünýä ölümi ýatdan çykarmalyň ölümi boýun almadyk kapyrdyr diýe türkmenlerde gadymdan gelen söz bar şeýle buna aýtyp durmaly ýatlat durmaly bireňize ölümi ýatlat tuturuň diýe ölüm haktır diye. Ölümün hak boluşy ýalak Allah'ın huzuruna gelmek hem haktır diye. Näme günahınız olsa bolsun men bağışlar ey benden diye. Siz yeter ki kalbinizde niyetiniz gözel olsun diye. Her işin netijesini mağa oýun diye. Ýöne hereketinizi edin diye. Kaçanla köp bolduğunuza, köpçülük bolanyňyza, iman edenlere sanynyň köplügine gözüňiz yeten wagty gorkmagyna diye. Allah'a iman edip Allah'ın adı bilen ýören esasy kapıdan hem girin diye. Allah bize bersin şo pursada inşallah. Güýz aýlarynda garaşsyzlyk duýgusyny ähli halk bolup duýup görmek, ýaşap görmek we bütün Türkmenistan bolsun, Türkmenistanyň üstüne galan bütün dünýä möňür bakdyndan aglasynlar diýip bakdyndan.
Bagtly bolup ağlasınlar, ağlap, gowuşsunlar. Yurdumuz diri yetim, diri yesir dolu, diri dul dolu. Ondan beri ýanada bir giden cenayet dolu. Ölen ölüp ýatyr, giden gidip ýatyr. Ne serediýän bar, ne goýýan bar. Men suat gelin urşalyň, gıýgyrşalyň, MTS bilen oğlum alaka diýär. Ölüm diyen ölüm MTS'i boş ver. MTS şimdi o zatlar problem değil. Şu anki mesele biz birleşmeni seyretmeli. Bu zatlar näme bolup ýatyr o seyredin dünya. Orsiýet Ukrainany seyredin. Orsiýet paşır etdi. Ukraina orsyň düýbüne baryp oty. O taýda bular. Her ýerde uruş çıkarıp gok çıkarıp otyrlar. Näme üçin, kime gerek ve näme maksatly? Düşünüp pikirlenip görmeli. Näme biz Türkmen kime yamanlyk etdik? Hiç kime yamanlyk edemezek. Yok. Biz bütün dünyanın içine yamanlyk getirip söýdüğümüz şonuýla mally sebäbi pandemiýa başlady. Gurbanguly bizi Türkiýede taşlap gitdi, daşary ýurtda äkitmedi, ne ölümizi, ne dirimizi. Bizim gıýgyryp başladyk, ýollar aç diýip şeydi. Bizim hemmemiz cenayetçi belledi. Indem kimleri öldürecek, kimleri öldürecek bolupýar. Allah diýelinde Allah Taala'dan diläliň güýjüje bize güýç sanaşmany nesip eylesin inşallah. Ha ýaxşy ýaman. Näme diýe Türkmeniň gowşy diktir başy, diktir seri diýemi, näme serhoşdyr seri, näme diýip Türkmeniň daýdýar şo goşky ýalyňyzy şem barmy? Teoriýa diýer. Janagym, teoriýa bolman, praktika bolanok. Janagym, Abdullah'ny alsaň efire Murad aga. Teoriýa diýip gülýär. Yo, sen bana sorulan gittin Serdar. Gaty ýönükli jogap bermeli. Sen diýip men jogap berdim. Dilegem etdim. Berdim. Men kynalmadan jogap berin. Näme bizde diňe altyn asyr kampaniýasy bar, başga kampaniýasy işleseler bolmazmy? Serdim. Türkmenistanyna iki sany prezident, ýani iki elli prezident Atalogul. Bular Türkmenistany daş töwereğini betondan divar kurdular. İnformasiya içinden çıkmadı ýaly, içinden adam çıkmadı ýaly soğutkularyny barlap, daşynyň gelýänler näme çykyş edýän, näme informasiya ýaradýan Türkmenistan barda diýip, ýani gysyp informasiýany bek saklaýarlar. Şonuň üçin içinde operator, ýani internet operatory sana kod berýär, sen şol kartan, sim kartan bilen bütün dünýä şirketden geçmen çıkyp bilýär. Diýmek onu kontrol etmeli. Diýmek diňe bir kampaniýa bolmaly, öz giýüsini goýýar, şöyle altyn asyr kampaniýanyň ýol açdy, hakyky nemesi we şo giýüsi kontrol edýär. İnternetler bekleýär, ýani kontrol etmeli adamlary, internetler diňe gerekli adamlary berýär, galanlary pes saklaýar, YouTube bekleýär. 60% internetdäki saytlar bekleýär. Egerde MTS ýa başga kampaniýalar bolsa onu etdirmeýär, olar hususi. Şonuň üçin Türkmenistan hökümeti hiç wagt beýlik kampaniýalar etmez. Mesela şimdi Fransa'da bir 20-30 kampanya var, operator güýçli, kiçiler hem köp. Bura biri bilen ýarşyp, ýani servislerini köpeldiýär. Häzir $14, 14 euro bezlimitli internet. İsteyen döwletinde, Ýewropaň isteyen döwletinde bezlimitli internet. 170 döwlete jaňat bilýän. Ine $14 euro. Iň gymmaty $20 euro. Ine derdim. Şul Ýewropada hemme zat gymmat. Egerde şul servis Türkmenistana oýsaň $10 et bolýar şonu. Bütün bezlimitli internet ve näçe 170 döwlete jaňat bolýar. Diýmek, konkurensiýaň üstülen adamlar täze abarudniýa getirip goýup zat edip kampaniýalar üstürler interneti. Ýöne Türkmenistana gerek gel. Türkmenistan başarsa gysça kontrol edecek, yürüte Hatay'dan abarudniýa getirýär, şolu kontrol eder ýaly içini. WhatsApp, TikTok, ýani Telegram'y kontrol eder ýaly. Men bir zatdan borkýan, haçan biz şul kezzaplar tutup basyp täze döwlet sistemasyny gursak, ine şo ýerde internet operatorlar köp bor. İnternet her operator size dirru internet çatıp uslugları verip arasında konkurensiýa bolup bahalar pedirler. Beýerde men bir zat belirjek bolýan, häzir Türkmenistan TikTok'da otyr. Birden TikTok ýaplaýdy näçek. Türkmenistan ker bolup galýar.
YouTube açılan o. Yine de imo geçmeli, yine de yankı her hili bir iň bir ösmedik programmalar geçmeli. Ünsörün 20-nji asyrda hemme döwletler internetlerini güýçledip optabalakny goýýar, yankı soňky tehnologiýalar ulanıp bizde o zatlar ýok. Sebäbi onu östürýärler öldürür üçin, hökümet üçin, MHM üçin, polis üçin, ýöne halk üçin eden oklarny. Обычный kabel. Ondan bolmaz. Şonuň üçin meniň pikirimçe internet bolmasa döwlet ösüp bilmeýär. O ösüp bilmeýär. Ya internetde hem sen YouTube'da bir topar programlar öwrenip bilýän, görüp bilýän, sapaklanyp bilýän. Sen internet bolsa başga bir mesela şeýin Türkmenistanyň universitetindäki okuyan studenti gün Amerika çatynyp Amerikada leksiýadan kurs alyp bilýär. Bir topar adet bolýar internetde. Men Özbekistanda gruppalar bilýän özbekler Özbekistana oturup Amerika'da traktör işleyen guzavolar. Şunu dispatcherizasiya edip $2000 aylık alýarlar ayna. Oturun yerlerine. Nähemşe Türkmenler etmedin şöyle. İnternette bir topar aylıklar galanıp bolýar. Bir topar videolar, suratlar, bir topar yankı montajlar, bir topar gazançlar var. Web designlar, yankı security, yankı programa ýasayanlar, aplikasiya diýenler bir topar 250 hüner var. Şo ýerde Türkmen halky öwrenip ösüp şondan gazanyp bilýär. Näme beden oklar şonu? Sebäbi esasy maksat şuňky zulmüň Türkmenistan basyp alan, biziň garşylygymyzy elimizden alan, biziň garşylyk döwletimiz basyp alan Gurbanly ve Serdar Berdohamedow atalogul bütün Türkmen halkyny kör saklamaly. Şular hemme zat bilýärse, şular diýerlerini bütün dünýä aýdyp bilýärse, açyk gönü içinden onu olan problemat başlaýar da onu tutsak edilmeli bolýar. Ine şoň üçin olar bize karşı görüş alyp barýarlar. Hakyky görüş, günne ýigiden akşama çel görüş edip dur. Informasiýony polyan berjekkä bolýarlar, informasiýa berjekkä bolýarlar, galyp saklaýarlar, bir topar MHM'ler işledýärler, bir topar yankı polisler işledýärler bize karşı. Türkmen halkı informasiya almasını içeriden. Şuraya alayım. Yani doğru mu Serdar? Doğru. Men şu an belki ustroystoda töreme halkynyň näwatin 300 adam daha var. Talip dağlar gürleşip oturlar. Bir hilli adamların emosiýasyny oýnajak bolýarlarmy näme şu wagtda öňgürlüğüne desim gelýär-de şu wagt. Ya onun ne işimiz olmalı da biz häzir halka düşündürür. Net. Durun. Uruş çıkarjak bolýasmy? Näme biz gan dökjek bolýasmy? Biz adam öldürmek niýetimiz barmy? Biziň problemimiz biziň o her kim öz metodyny ulanýar, ýöne biz hem şu taýda şu biz hem şu öz metodymyzy aýtmaly. Biziň niýetimizde kan dökmek yok absolutny. Halkyň içi 7 ýaşdan 70 ýaşara hemme ağzı birleşmäne taýar bolmaly. Bu kadar basit. Allah Taala towbaňyzy bagyşlaýan bendelerim diýen wagty, gelende halk bolup köpçülik bolup towba edin, men kabul edeýin diýär Allah Taala. Gelin ine elimize şans geldi towba etmäni. Towba etsek Allah Taala ömür berer belki ýaşadyr gelecek nesilleri. Belki hemne gargyşa düşeriz, üstümüze daş ýagdyrar, ýitip gideriz dünýä ýüzünden. Onuň üçin ansat. Näme üçin biz göz ardy etmeli Allah Taala niýatdan çykarmaly. Elbetde ki ýatda saklanmaly. O zalyma garşy gerek bolsa göreşiňdi. Ýöne siz ýa-da uruşarsyňyz, ýa-da uruşmarsyňyz diýe. Olam Allaha bagly diýe. Ýöne siz kalbyňyzdaky niýetiňiz dürüst bolsun diýe. Düşünýäňizmi? Özüne ýaxşylyk isleýän adam başkasyna ýaxşylyk islemese nähili adalatly bolup biljek. Öz iňi isleýän gowlugyny gopdulnaqa islemeseň, beýlekilere islemeseň, bu dünýä hemme artykmyjyna ýetip duran wagty nämäni paýlaşyp bilemizak. Nämäni üstüne gyrlyşyp ýörüz. Näme üçin ýaşap ýörüz? Dikar etip göwürdiler. Näme üçin? Edil bilimsizlikden sebäpli, bilimsizlik bolan sebäpli. Gün-günden erbet bolup barýar. Serede bir ýaş olanlar näme diýär Türkmenistanyň içinden?
Bular ne desen diýäňiz aýdy iki kelleli drakon diýip aýtdyňyz aýdy ýene kämakal gürrüňe ne diýdi gaýdyňy düşýärmiz öňürek. İki kelleli drakon otyr diýen wagty iki kelleli drakon diýip oturan ana üçüncü kellesem gelip otyr munuň uzy etjek işi taýar. Bu mesni ýaşa olanlar bilen tanyşy baýlaryň çağlary bilen velayet merkezlerine, kenarlarına banda döretip başlaya. Al üçüncü kelle drakonunum şey dip ösýär diye. Abdullah näme diýen şo barada şeýle maglumat gelýär ýurdun içinden. Diňe Aşgabatdan başlapdylar ne beýleki velaýatlerde da başlajaklarymyz şeýle ýurdu halkyň içinde. Ay bir topar samsyk döredýärler, eli pistoletli, awtomatly ýerden netik gezýär, östese öldürip gezýär, jogap bermeýär isady. Kim geplesin o zaman? Düşünüyorsun mu? Halk şeydi korkuzup kamçın aşağına saklacak olup diyor. Bular näme etjegini mi? Bular ölesi gelip diyor. Buların ne Türkmen halkına karşı gidip. Näme diýen Abdullah şoňa? Salamu aleykum rada, gowmy adaylaryňa salamu aleykum tertara. Hobi adaylar. Aleyküm selam. Gowmy Abdullah? Can tamam näli? Tamam. Efirini görýäs. Berekelle malades. Şulugda gitsen tuğulmy gatyly kömek edýän halka şuraya temana düşündürüp berýänler diýen gatyly. Aleykümselam Mustafa abi. Ayt Abdullah sana söz gözegi bereli 2 minut sapık. Mustafa namaz burada sonra wa şoňa bir näme edýän? Ine bir toparlar diye gan dökmeli gidip yani görüşmeli, uruşmalı, ürüşmeli. Bizim toparmaz diye şarikler bilen näle köplük bilen çıkıp köplük bilen çıksan onunla karşıdaklar bizim tarafına geçip bizdiňe gurmanly yani serdar ve ýanyna bir 50-100 adam gatýsa şol tutup alıp zat edip näme ders. Mümkin gan döküler ýöne az meçherde döküler. Biz köplük bilen almaly pikir edýärse, sen näme pikir edýän? Ey näme indi şo 2 tane näle edilen jenaýatlar trigger edip ulanjak bolýarlar bolýar. Inte adamlara biraz giňişleýin düşündirmesen näme üçin turmalydygyny, näme üçin beýleki ýurtlardan primer getirip şol ine beýleki ýurtlarda edil şo jenaýatlara karşı çıkan adamlar bada ende halka ayağa kaldırdılar da bir jenaýatyň üstünde. Şonu ýaletjek bolýar, olaram ýöne bir stabilni bir normal edip düşündirip intek iş eden oklar da ýöne diňe şo gyýryp ýatyrlar da. Indi ýöne umuman wagty dämka diýen mene. Näme? Halkyň üstünde işlemeli intek. O hakda görünýär. Indi şeýle diýäňiz da ýene bir zat ýatdan çykarýaňyz bilemem. Allah Taala bilen araňyzda näme erbetlik geçti, näme üçin inanasyňyz gelen her kimi göz işi kanaşdyr. Ýene biz inanýas, hem meňim inanýanlardan inanýasyň her kimin bir ýene bir zady bilýäs ki soňuny işiň ujuny watanymyzdy we bütün dünýäniň istoriýasy hani biz öz taryhymyzy biz bilmesegen bizden gizlän bolsalar hem ösen ýurtlaryň taryhlary görkezýär ki bularyň halky ata-babalary bir wagtlar birleşdiler, ayağa kaldylar, meseleni çözdüler. Ve bugünkü günde 21-nji asyrda biz 21-nji asyrda elbetde ki tereyağdan gıl çeken ýalyk etip bolýar, halka agzy birlik bersin sebäbi türkmenleriň taryhyny aslında diýilýär ki bularyň bu milletiň asly diye Türkmenistanyň halkynyň asly oguzlaryň asly teoriýany goý. Yarısı esker olan, yarısı peýgamber olan nesilleri şoňa alak bularyň diye. Şoň üçin bular iman adalet diýen ýerde gutoran ýerleri, duran ýerleri türkmenleriň şondan diye. Diýär ki Allah Taala siz taýarlygyňyzy görün, köpçüligiňizde gözüňiz ýetýärmi diye esasy kapydan girip barın, meňe iman ediňden ýöreň diye. Men näde ýeňjekdiňizi size görkezeýin diye. Men sizi bu dünýäde gerek bolsa ýaşatjagam mendirini, üstüňize daş ýagdyrjak, ýogatjagam mendirini. O käbir milletler bardy, ýönekay sesten ölüp gitdiler diye. Ses çykdy welinde duran ýerine gatak kaldylar diye. Towada etip ýetişmediler diye. Fursat. Assalamu aleykumlar. Ruhsat berýän ýa awtoritet söz berýän awtoritet aýdym diňýär. Gowmy açmadan Abdullah Gowmy Serdar abi Gowmy. Abdullah sesinden hem tanasyň belki. Ay tanışal aýdy ber agamjan hoş geldin. Safa berdiň. Kalkınış men. Am birinji bilen berilmerde at halka
tarihini öğretmek gerek. Mesela hani kan dökmeli zat yani men ona birinjilikle karşı gerektiğini ediler mi? Ediler. Birinci mesele o değil. İkinci mesele halk näme isleýär? Gelecek neslimiz yani Berdimuhamedowlaryň saýasyny 17 ýyl boldy dogrudan Berdimuhamedowlaryň geçenine. 17 ýyl içinde halk näme ýitirdi ve gelecekde näme ýitirer? Bir nesil däle ýem türkmen halky 2 nesil ýitirdi. 2 nesil näde bitirenligini düşündürmeli halka. Birinji nesil biz. Mesela Abdullah sen men Muradat senem belli bir ýyllarymyz ýitdi dogrudanmy? Çağalamyz üçin näme ýyl bar? Olan geljegi üçin Türkmenistanda näme bar? Şonu düşündürmeli halka. Üçüncü mesele o zat ýitirenden soň eger biz gidip köpçülük bolup gazanan ýagdaýymyzda näme gazanjagymyzy, ýitiren ýagdaýymyzda näme ýitirjekligimizi düşündürmeli. Indi ýitiren ýagdaýymyzda bir ýitirjek hiç adymyz ýok. Zaten hemme adymyzy ýitiripdir biz dogrudanmy? Daşary ýurtda ýitdiýarlar işläp ber. Eklenç. Ne toýumyzy görübilýäs, ne ýasymyzy görübilýäs. Ýöne gazanan ýagdaýymyzda näme gazanýas? Halka şonu düşündürmeli. Bu zatlar halka düşündürenden soň öz wagtyny geçmegi bilen da ol bir günne garaşylarmy ýok. Belki 1 ýyl, belki 5 ýyl alar. Ýöne belli bir gün geljek we halk ayağa galar. Ha, onda gan çykarmy? Belki çykar. Çünkü men Berdimuhamedowlardan gan geljegini bilýän. Olar ruhsady berat öldür diýer. Biz başlatmasam olar başlatjagy açaçan mälim. Size de belli, bize de belli. Zaten adalet ýoklugynyň belli otaýdy. Türkmenistanda şu wagt. Edenetdiliginden belli, kanunsuzluğundan belli, Berdimuhamedowlaryň emmedadyndan belli. Indi mesela monça adam var, kän adam däl. Halka şunu seslenmek isleýän. Türkmenistanda şu wagt mesela han Berdimuhamedowlar neşäni ýok etdi diýär. Dogrudanmy? Neşäni aslında ýok etmedi. Neşe diýilen zat hala Türkmenistanda var. Ýekece sistema getirdi. Bir baronluk sistemasyna getirdi. Ýekece baronun öýüdi we adamlar bolup otur şu wagt. Onsoň näme etdi diýerler? Pensiýany galdyrdy diýerler, ýa şunu etdi, bunu etdi. Zaten hökümet o zatlary halka bermek mecburiyetinde. Hökümet näme? Biram halka şonu düşündürmeli. Hökümet halk tarapyndan saýlanan bir guramadyr. Şoň manysyny öwretmeli halka. Ha, ondan soň emme da öwredilenden soň 1000 adam bolup çykdykmy, 10.000 adam bolup çykdykmy, 100.000 adam bolup çykdykmy, 5 adam bolup çykdykmy, ol esas zat däl. Çıktıktan sonra halk ýoşadan özümüze gelýär. Ha, başlady ýem gel bidem çykaly, hakymyzy talap edeli. Esas şu zatlar halky öwretmek. O gan dadili murşolyň o zatlar soňky gurrunlar. Gattory. Gattory belläkeşdiň menem bilen Başlaň jaň geldi. Indi goşmalar köp ýöne esas zatlar aýtdyň. Biz ony özümüz ýa YouTube'larda aýdyp ýördik. Ony düşündürüp ýördik. Murada şu da çek bolan men dawadan ýanada däl jenjellen ýanada däl. Meselem men öz şahsy pikirim ya onu gollap ya bunu gollap atyor Nuruyn Talibi gollap ya siz gollap onda demek ya Abdullah'ı gollamak men kimin efiri olsa gelýän çünkü men derdim vatan ýurt Türkmenistan şu aktivistlerin arasyndaky düşünşmezlik näme dam näme üçin düşün meselem biz bir bolup bilmediğimiz sürece halk näme üçin näde bir etmeli bir aramızda düşünşmezlikler nämede görýärmi ine biz siýasatda intek nol hemmemi. Yine yukarıda siyasetçiler var. Siyasetçiler diyen toparlığın yol başları. Aşağıda sallatlar var. Aktivistler, grardan aktivistler. Yine sallat deyip men olur uncad edemek yöne bir düşünürler yani iraç yani. Ve ortada serjantlar var. Şu serjantlar men pikirimçe köp zat buluyorlar. Onlar urunýarlar, düşünen oklar. Bir Türkmenistanda sonunda gidip o yerden pul alıp ola oňarşy işleýär. Bu tarapy ýykylýar, bu tarapy ýykylýar. Şunu buluşturup ýörler we ýokara inanmaň. Biz ine size kitçek bilýän zatlar ham ýok. Aşağıdakylara da ýanky nimetine degýärler, gowne degýärler, da degýärler. Olu ýaly biz öňe gidirilmez. Biz agzybir bolmaly görüşde. Sebäbi näme dewlet topar görüşünokmy? Güýçli uğraşıp gelýän rejime garşy dewlete toparyp. Biz TikTok'larda gıýbat görüňe diýip oturamyz ok. Biz konkretna, metodiçna uğraşýar. Ya düýeje görüşünokmy? Görüşýär. Anämçip onu düýeje garşy, bize garşy ýa şu orta zwino gidýär. Sebäbi her kim prezident boljak bolýar. Bolun, gurrun ýok. Ýöne häzir görüşde prezident aňa dursun, aňarda dursun. Bir millet ýitip barýar. Şoň bir millet dağat bar ya.
Gelin şonu Niyetini bir gitti salam. millete geçtiğinde doğru aýdýan. Ondan soň ýani kim utu bilse ine açyk saýlalar. Bersin kandidaturasyny utsun alsyn sebäbi sen utursun alarsyň. Eger näde bolsaň erti senem düşürler. Halk böküp düşür seni. Ýani köşkden. Şoň üçin häzir birinji biz birleşip ýani görüşde birleşmeli. Elbette her kimin ideýasy aýratyn, her kimin pikir aýratyn, her kimin ýani planlary aýratyn dogry. Ýöne maksat, birinji maksat şu zulum aýryp açyk taýlur etmek her kimin ýani ideýasy bilen deňgelýär. Haça bu şunu birleşmeli, yok. Şunu düşünmeyen aktivist yapmayanlar köp. Bir toporu emheme geçkittiler, opozisiya karşı işleyenler, men aktivistim. Bir toporu pulunu işleyen medyakiler olup, yankı devlete söylüyor. Ananın, nemeyen aradına gidiyorlar. Kim Murat Kurbanova devlete karşı çıkış etbilecek deyip, yankı adam oluyorlar. Önk aktivistler. Şu hatları biz koymalı. Men şoň üçin aýdýan, häzir biz bir derejä çykarys görüşi. Şonda men halka ýüzlenjek bolýan. Kim egerde görüşen bolsa, hökman gollan, ýapyşyň, kömek edin, itelen, ýanyna durun, bir zat diýse edin. Ýöne kimde kim başga birine pok atýan bolsa, hiç kanalyna barman, gaýtyp şoňa aýdyn, sen näme işleýän, sen näme rejime kömek edýän diýmen. Ya rejimiň esas maksady, emhemen esas maksady buluşturmak, bir-biri bilen söýüşdirmek. Bir-birine karşı uruşturmak, bir-birine karşı gidiştirmek de öz yankı aradığında uruş edip, o yüzden çayf edip üstümden gülüp görmek. Şoň üçin biz devlete olup birinji men çıkışımda yankı radyoda attığında men aýtdym. Devlete hiç wagt tökmetlere ya tanqidlere jogap bermedi, tanqidler baha bolsa öwürler, öser. Ýöne biz sen hiç tat diýjekkä, näme diýsen şonu diňlip biz gönükdik. Şonda da üstünlükle kazandık. Biz goşulamız. Käbirleri erti danışama TikTok'ta diğer adat yok. On gıyvadı, zapisi, on zapisi. Ne merak şu hatta? Zapis birini ediyen olsam, no, guruluşma. Ne yapmış guruluşan? Inanmasam. Öz işimden bol ver. Yani rejim aşı guruluş var. Ne merak bu hatlar? Şermendençilik, şu da hatlar geri yok. Siyasatta ayrılmalı şu da hatlar. Siyaset hapa değerler. Hapa adamlar siyaset ediyenler. Biz anık bolmaly. Häzirki günde biz uruşdy. Bize karşı bir rejim ýa iksan Atalogul giýje güni görüşýär. Onuň goşuny, MHM, polis, MİT, bir topar goşunlar var, pullar var. Bizim ýanky baýraklaryndy alyp satyp, şo pullary bize karşı ulanýar. Biz birek birimize görüşýär. Birek birimiň kiçik ýalňyşlaryny tapyp, ugulluğa çiýişirip, birek birimize görüşýär. Rejim hedil şu hatları yankı özüne aktivist diyenler düşünmeli. Men söyledim. Biz bir 2 ay Tomuz ayları çıkış edemdik. İyul-Ağustos ayları. Halka bir dinç veren niyette. Sentyabrdan başlayan. Aynı şular yeköyler kaldı. Onunla deyip buluşup, korkup, kevakt yaşadın arkadağım diyenler buluşup gittiler de. Neye mi gerek şu hatlar? Sen birinci bilmeli, sen näme isleýän, sen näme çıktın mas media? Gıybet etmeyene, şermendeçilik etmeyene, ya halka yol koymana, ya bilim almana, ya da görüşmeyene, özüň düşünmeli, şonu düşünme oýdan. Birinji düşünmeli. İkinci, bir planın olmalı. Okey, sen devlete bilen birleşme, ona birleşme gurun yok, partnerski näme saklan, öz toparyny ýanap gidiver. Seni gollar, sökman gollar. Näçe köp topar bolsa, näçe aktivist köp bolsa, has goýup. Häzir bir-birinden tutup alyp gidip başladylar. Farhatda biz yapışdyk. Golap, men şonu aýtdym, gelin o şunu yapışalyň. Şunu gidersek, bir-birinden hemmeňiz alyp gidýärler. Size näme bol diýsem, ay bu maşennik Farhat. Farhat beýle, eýle. O görüniň üstüne olar türmede otyr deportda. Söwüç barny atdylar. Gerek, näme? Ýanyna maşennik ol bul. Ýanyna kimdigini biz bilemiz o. Ýöne Farhat taýdy şo topary. Farhatyň topary. Farhat bilen bir çörüýdir, görüşdiler, rahat etdiler. Indi Farhat bizim bilen çörüýdi, derne girdi, çıkışlar etdi, bir topar akçyly geçirdi. Onu ýatdan çykarmalylar. Kömek etmeli. Kömek etmeýän biz kömek eden üçin bize topalýar. Aýaga. Şoň üçin meniň pikirimçe
ortada duran özüne aktivist diyenler durmuşmalı birinci. Durmuşup ya toparlayan görüşmeli ya da birlik toparlayan partnerski görüşmeli. Biz yine çağırdık hemmetini. Gelin görüşelim. Şertem yok. Sonunda şertler amardık. Bir yöne görüşün. Birlik bir yığına karşı görüşmem. Davay görüşelim. Yani her kim ödüyorunu yap görüşelim. Boldu. Şonam kabul eden oklar ay sen neme sen beyle sen eyle. Biz neme beyle biz neme eyle. Biz sen varda ya birdat diydik mi ya gurladık mı ya nemettik mi yok. Sen biz varda gurlap yatıydın hem bidatlar aydıp yatıydın. Çın ne geplap yatıydın birdat TikTok'ta geplemeli olsa geplap yatıydın. Biz oraya da dedim biz çık yatmı. Rejimin ediyen poklarını görködiyer, cemlet bilimler veriyer ve biz niye akıt bilecek nokadımızı okuyoruz. Yalnızca kalkınışın aydışı yani. Başka da atın işimiz yok, vaktimiz da yok günaydı. Yine ben giyece onu da işleyen, size doğruyum haydi. Giyece onu da işleyen. TikTok'u girmek için, ya efir etmek için ben vakt tapmalı. Vaktim yok. Ben işli. Bir topar işliler erteden akşama çeli TikTok'ta oturuyor, samırdayan da adım yok. Şunun için siyasetçi ol bir cemiyetin brilyantı. Şol adam bilye hükümetin oyunlarını çiğnep verip bilye halka düşünüp bilye. Şol adam halka yol kötüp bilye, maksatlarını doğru düşünüp bilye, cemiyeti östürüp bilye ve şu cemiyetin öňe gidiş yolunu kesip bilye. Katı vacip köp siyasetçiler değil mi? Murat Urvan, Düyeci, yani Soyunov olmalı, nece köp olsa olur. Orta zvino, ortada adamlar, nece köp olsa olur. Yöne birine hormat olmalı. Biz hormat oýýar. Biz hormat oýýar bolýan, kiçilik görýärler-de gowşakluk görýärler. O orta zvino aşağılara hormat oýmaly halka. Ol efirde ejen, pejen, bir topar bir Hudaý daklasy zatlara ýaryn mene dinlemek, mene ine Allah wa üstünde TikTok'ta Türkmen aktivistler dinlemek, dinler ýerler. Göneýdi. Utonyan dinlemeli. Ýöne halk özü gurun etse men dinleýän. Sebäbi gaty wajyp men üçin. Şolar ýalňyş aýtsa-da, söwgün aýtsa-da dinleýän. Ýöne aktivistler dinlemek, dinler ýerler. Näçe dinler ýerler? Ösen oklar. Ine ünfern diýilşe. Diýilş men tanıyan Türkiýe baramda Türkiýeden meni tanıyan. Stalovoyda işleyen oğlum çıktı. Men çıkışlar edemde bir gün zoom ettim onu görgülü utanyp gizlenip ýören oğlum. Ondan devlete çağırdı, yerli devlete çağırdı bir topar yumur hükmünde bir topar dağıttılar adamlar hüvütünler güllür saadet nimetdi. Biz bunu bir şadayan oğlum deyip hata verýär. Ine der näil üstü. Yani tölümü üstü. Meni hem tankid edýär, onu hem tankid edýär, onu hem tankid edýär. Etsin. Gurun yok. Yöne zadela, yani bir iş için gurun yok. Bir topar bolmajak zatlar aýdyp, senden nime zulüm ýasap, pulunu işläp, o näler bolatdyr? Вообще maskaraçylyk. Men tituşka diýilýär o. Ine Sakhatov, Kaşpirovski, Rahmatov tituşka dönüyor. Go aktivistler tituşka dönüyor. Tituşka demek pulunu bir pul verse yine şonu hücum ediyor. Ya köşede aktivistler çıksa şonu pulunu var ukka ediyorlar. Tituşkalar değil. Olur medya tituşkalar, olur fizik tituşkalar. Türkmenistan pul şonu veriyor, grant tutuyor. Diyor kurbanlar şu görüşün, grant al yana deyip neyme diysen ediyorlar. Birden pul altılar. Eğer men pul tülötem, HES fonda karşı görüş diysem ona mı ederler? Şu yalı adamlar näil birleşecek, näil görüşecek, näil yani sen uverini bir akopda görüşülýän şeýle Türkmenistana giderler, baraly. Şolar näme etjegini mene arkamda dursa pıçan vurarlar. Unut bolýarmy? Men ol Türkmenistana barsam şo ýerde birinji çykana ynanyp bilerim. Ýöne onu unut bilemok. Şo ýaly öýlerini demoralizowat etdiler. Bular pikir edýär şuň bir söwür, erti ýaraşan bir oraya bulunok siyasatda. Siyasatda yanlışlık koyulmayana mümkünçilik yok.
goýberseňem düzetçek bolmaly. Bolýa bilmeýän goýberdiň ol hiç ýöne tökmed atyp, başlap ol muň üstüne pok atyp, sıçyp, ertirem ele gysyşyp, "Salam aleykum" diýişmek. Mene utanýan şu zat. Salam bermek utanýan. Mine nimede OBS'de bir ýerini duşdum. Ay şul 6 aylap meni tanqid edip bir ýylla. Oňa duşdum şoňa "Salam aleykum" diýdim. Ýani adalar. Tuğrime. Men marada biljek bolsam sen dinlemer ekenim. Sen meni gören ömrüňde tanan bir topar maglumatlar berip ýördiň. Sen meni wapşy tanawa. Niýden arýan? Ay kiçilik etdim. Ağam gaty görme. Siýasat çeýle de zat diýip ýanky bahana tapan bolýar. Men aýtdym, siýasat çeýle de. Hapa adamlar hapa siýasat edýär. Doğru adamlar doğru siýasat barýar. Boldy. Siýasatda günah ýok. Siýasat hem ýa medeniýet ýaly siýasat ýaly, ýa-ni sport ýaly, ykdysadyýat ýaly, ýa-ni içki daş siýasat ýaly arasy zatlar. Onu hapa edýän adamlar hapa adamlar. Onu bir arasy adam hapalyk eden okdur. Yer depmek olan bir arasy zat. Ýeti bir yer depmeýän tirt adam bolsa şöyle tirt dep gidýär bolýan, olam hapalak gidýär. Şu adam bar ol. Şoň üçin ay şeýle bolaypdyr da äýtmaly boldum başlardyň. Ol bir men düşünemok. Ýeti sen näle adamlar seçek. Häzir TikTok'da tökmed atýan zat edýär. Ýeti stoluň başyna oturmaly mı? Näme ýüzler bilen bunu adamlar seçek. Men şoňa düşünemok. Ama men bir bilen alalaşamam. Ine Muhammed Döýjalym. Ýanky biz özümizi Jenewada zynjyr bilen daňar biz ine öljek zat diýip çykyş etdi. Men böküp çykyş etdim. Bu ekstremizm biz oňa goşulamyk diýip Döýjal garşy etdim. Şunkune men oňdan çykyş edýän. Men şoňa garşy eden diýänim men oňa namatlyk edemok. Men onu satamok. Men oň pozisiýasyna garşy. Muhammed ağa men hiç halk karşı da yönü alıp baryan pozisiya karşı. Biz olsa gün şahsiyetine geçki diyerse şol adama karşı olup onu pokliyat. Bir adamın ideyesi yanlış olup biler. Arası olsa da ideyesi yanlış olup biler. Yanlışmayan adam yok. Yönü onun şahsını deyip onu poklap, onu hem yerde yönü kövlap poklamak benim fikrimçe onu şol diyen adamın içi gatı pok, içi hapa. Şol adama yakınlaşmanı ol. Şol adama birleşmeni ol. Yani sen birleşten pıtra diye. Men günay deyin. Näme bir gowy toparın ortada içine girip pıtırtık koyver ya. Ol edil emhemen hakiki yani maksadi. Ol bilip ediyemi, ya pul ediyemi, ya da samsıklık ediyemi men bileme onu. Yönü rezultat şol. Gynanzam. Şoň üçin men siýasatda 4 ýyl. Men bir uly bir siýasatçy diýär. Ýöne günde okuyan, seredýän, öwrenýän, ösýän we bir topar siýasatçylygyny işleýän. Şuňyna Merkezi Aziýa we Kafkas diýen gurman ýolbaşçylyk hökmüne men taýlandym. Şuňa şunu bir 4 ay ýygnak geçirdim. Kafkasyň hemme ýa-ni öňüden siýasatçylary, ýa-ni halkyň içinde awraly Merkezi Aziýa ýygnak geçirip gürleşýän, seredýän göňe deň. Bizim tecrübemiz, bizim ýa-ni siýasatda tecrübemiz olungydan pesär. Ol 10-20 ýyllap siýasat barýar. Bizim pesär. Egerde şular bize inanyp, bizi ýolbaş edip goýan bolsa, men gürleşemde olar masaly okup, Ýewropaň ýagdaýyny, Amerikaň ýagdaýyny düşündirip berýän bolsam, olar şonu görmeýän bolsa, diýmek bizim bir derejemiz bar da. Biz bir ol jygyrlykda oturan bir siýasatçy däl. Biz Ýewropa meşhurlygyny, halkara meşhurlygyny siýasatçy. Öz siýasat gürleşýär. Ýa-ni Ýewropaň siýasatçylygyny, Amerikaň siýasatçylygyny, Merkezi Aziýa, ýa-ni Kafkas, Russiýa siýasatçylygyny. Ine her Vilnius'a çağırdılar ýygnaga. OBS'nin ýygnaga deňgelýär barynamo. Bir topar siýasatçylar bilen gatnaşýar, buraya zat ýok. Türkmenistana geldim. Ýöne birine pokatyşyp maskaraçylyk gönaýdy. Şu halkymyz nähili ýa-ni ahlak taýdan pes gaçyp birine pokatyşýaly siýasatçylaryň şeýle. Şoň üçin biz siýasatçylaryň siýasat meýdançasyny, arasy meýdançasyny ýasap başladyk. Biz liniýa goýduk. Şular nomenklatura pozisiýa Türkmenistandan pul oğurlap,
halkı kötü yankı şolar ziyat kalıp korrupsiýalar, pul gelenler. Bular hiç wagtam halkı ünsen bermen diňe öz wezipeleri üçin görüşýärler. Ine şol adamlar halk üçin görüşýärler, aktivistler diýip bunu ynanyp östürüp köp saat kömek etdik. Ine näme boldy? Men Muhammed Ağa bilen şu boýunça görüşdüm, olam şuraya pikirde. Inni şoň üçin biz näme pikir ýa teýär aktivistleri, döwletmeli teýär grajdan aktivistler töretmeli. Näçe aktivistler köp bolsa, mümkin bir-birine yankı gepleşip zat edip ösörler nime derler. Biz siyaset şökmünne ünsümüzi, wagtymyzy gerek bolsa pul ýagdaýymyzy hüdürlemene taýar. Ediýätem, şunu içerli edip gel botyr. Gaçamdyk. Nurada pul berildi, Farkada da pul berildi, Beýlikde de pul berildi. Hemmelere pul berdik. Öz jüýmeden alyp berdik. Kömek diýip. Jaňadan wagty kömek edildi. Ýok diýilmedi hiç wagt. Häzir näme boldy? Men bilemem. Şoň üçin şu men türkmen siýasatçylary diýende kimi görýän? Muhammed Döji siýasatçy, gaty güýçli analiz etbilýär, güýçli öpbilýär. Soýun Fıklimov bizim bilen deň uğurda bolmasa da siýasatçylar. Inanýan şoň siýasatçylygyny ýoly men pikirimçe näde dograk barýar. Mümkin men ýalňyşýan. Mümkin. Ýöne şolar bir siýasat alyp barýarlar. Radikal bolsun, beýlik bolsun, ýöne bir siýasatlar bar. Bir hil düzgün bar, bir hil bir parýadyk bar. Şun ine muňa garşy töwüşip, ertire muň efirine baryp, yaraşyp, gülüşüp, ertire muň ýazyp, bu efire goýup oraya zat ýok. Şonuň bir strukturna hereketleri bar, debata ýaly. Goý bize garşy bolsun, goý nime bolsun, ýöne bir zat bar, siýasat bar. Soň kim bar? Gelli Karizow. Meniň pikirimçe muň siýasat hem ýok. Minister diýseň utanarsyň. Agzynyň gelýän zatlar diňleseň özüň utanýan. Bolmasa uly potensialy bar. Bolmasa güýçli, akylly. Näçe şu manýerde alyp barýar, ýa siýasatyny men düşünemem. Soň kim bar? Ay başga adam ýok diýsem bolýar. Şoň üçin biz siýasatçylar köpeltmeli. Siýasat liderler köpelmeli. Ortaky zinoda liderler köpeltmeli. Sen lider diňe iň ýokurky däl, orta zinoda liderler bolýar, ýa ýolbaşçylar. Aşaky zinoda biz hemmeler köpeltmeli. Ýöne bizim alyp barýan siýasatymyz hormatly, adam hormatlamaly, insaply, wyjdanly, bir-birine pohatmaly, bir açyk özüň medeniýetli saklamaly sebäbi, ene Hudaý saklasyn men sen bir zat edýän. Bizim bagtymyzda halkary gurumlar türkmençe düşünýän. Şol türkmençe dahi alyp barýan TikTok'da ýa YouTube'da özüne aktivist ýanlar diňleseler, bizi prosta spiskden üçýär. Buna diýen. Masgaraçylyk. Sen gördünmi ort dilinden bir siýasatçy, men siýasatçy diýip ýa-da blogerçy agzyndan gele eje kap goýman töw, ýa siýasat barýan gördünmi? Ýok. Alyp barýan bolsa, ya efir yapılýar, ya kanal yapılýar, ya muny halk üstüne bolup muny ýok edýär, halkyň özü. Bizde bar, Türkmenistan näçip? Terbiýe ýok, medeniýet ýok, syýylyk ýok, bir-birine hormat ýok, adamçylyk hormat ýok bir-birine. Ýöne puluna bir-birine garşy işleýär, bir muny ýazyp, ony goýýar, ony Hudaý saklasyn. Emheme de eden ok galýan şol zatlary. Şunu edýär. Onun şöyle näme ýürejek? Näme siýasat etjek? Düşündirme. Men ýanşýan bolsam aýdym. Köp zadyňda ben goşulýan. Meselem men diýerli ştat olar we hiç zat göremok. Bu ýolda men ýeközüm işledim, bildiğimçe garşy çykdym. Çünki men 2018 agam pahir Krasny Kres balnisada öldürüldü we iştat sebäbim bolmady. Diýerli için käbir zatlaryna men garşy çykkan, mam çykkan. Hapa söýülmesin ýa käbir kişileň işte sen siýasat näme şunu öň aýtmadyň, sen özüňde de kelle ýok. Näme diýen videolaryny gördüm ham, ýalan diýmeýin, dogry diýeli. Oňam nämesine garşy çykkan bir adam gorkusyny ýeňi bilmän biler. 5 ýyldan soň ýeňsin gorkusyny, ýöne şuň dogrusyny aýdypdyr. Onu öz ýanyna çekmek yerine tankitlan yerlerini gördüm diýerçiň. Şu taraplarına garşy men. Meselem talimyň alyp barýan zatlaryna göwnüm ýetdi. Zatda Gelli Karizow menem kendi zat durumy Muhammed Döji çünkü men kan görmedim. Sizinkileri gördüm.
köp videolaryňyzy gördüm, doğru diýen. Ýöne biz esasat, meselem, ýani diýdiňiz köp siýasatçy köp örtmeli diýdiň, ama siýasatçy däl. Bu dawa ananan halky köp örtmeli. Başynda bir adam bolsun, 10 adam bolsun, o tapawy ýok. Ýöne biziň şu wagtky esasy problemamyz öz halk bu dawamyza ananan halky köp örtmek ýerine biz birimizi ýok edip barýar. Bu da garşymyza göreşen hökümetiň işine gelýär. Ol bize garşy görüşmekine de gerek kalmaýar. Biz özümizi ýok edýäs çünki. Men ýani başdan amaýdan iki tarapa da aýdyp gelen birleşmeň ýoly. Biz agdy bir bolmasak, aktivistler bol, bagdy bir bolmasak, halk zaten agdy bir bolmagyny garaşman halka. Ýol ýok çünki. Ne diýmeýändir öýdýän. Mesela men özüm 11 ýurtda boldum şakaçen. 10 ýerden urak ýurtda boldum. 3-4 tane şu urak firmalarda diýişledim. Näçeden türkmen raýatlary bilen hem gurlaşyp bol. Olaňa muňa söýgäsiz diýe gideliň diýenizde gün diýenlerini aýtdym men. Düýeçi gitdiýse de gelli kärzi gitdiýse de Murat Kurwan gitdiýse de o gitdiýse de bu gitdiýse de şu gitdiýse de Dawudulla sen gitdiýsen men gitjek gel. Gün diýen sözü. Siziň hemmäňiziň mehemen adam bolmadygyny men nirden bileýin idi. Maňa beren sora uşol. Indi men şoňa jogap bere bilmedim. Çünki ol adam %100 dogryny aýdýar. Hakly bolan tarap. Siz de aktivist bolup halky goramak üçin görüşýäňiz hökümete garşy diýe. Ýöne biri-biriňiziň araňyzda dawa jenjeliňizi çözüp bilmeseňiz, biz size nädip bunan alýarlar. Esas sora we meselemiz şol. Men başdan ýa giremde de aýtdym, şu adam aýtdym. Men hiç kime garşylygym ýok, hemmekşe dostlukdan ýana men çünki derdim şahsiýet däl, halk. Derdim vatan, Türkmenistan. Dalkınç. Hatta orada da aýtdyň ýöne şu ýerde bir detallary açyk sen düşünmediň öýdýän teret. DBT Halk Hareketi diňe bir düşmany bar. Urwan we Serdar Berdimuhammed. Başga bir düşmany bar. Biz görüşende o. Men gönaýyn başgalar bilen. İkinci, siýasatçylar bolmasa, sen halky agdy birleşip bilen ok. Siýasatçylar halka bilim berýär. Cemiyet bilimleri, siýasat bilimleri beren soň halk düşünüp başlaýar. Ol sen ýa bir adam bolsun. Bir adam näil şul giden halka düşünüp bildin. Mümkin ýa. Bir adam bolsun diýmedim. Murada bir adam bolsun gerek bolsa 10 adam bolsun. O tapawy ýok men üçin. Gerekli adam 100 adam, 1000 adam gerek. Enim 1 2 5 10 çöp bilen adam ýok. Ünfer Türkmenistanyň 33 ýyldan beri alyp baran propagandasy, telewiziýa, radio, ýa-ni ministrlikler, hemme zawod, fabrikalar ýygnap adamlary, ýa-ni mejbur etdirýärler. Alyp baran propagandasyny biz 4 ýylda näçe 100 bolup bilmeýäs. Mümkin näme? Sen ýa adamlar ynantynyp. Bu adamlar 33 ýyldan beri döwlet meşgulüne, döwletiň hemme organizmlary ýa şu adamlara karşı ýa-ni öz propagandasyny ýörenip hiç ada goşulman, gorkup, türmäge batyp zat etkerdiler. Bizim 4 ýylda diňe söz bilen bulary agdy birleşdirip, ýa-ni şuň ofitsial ýagdaýda hökümeti batylan banditlara garşy biz ýürütjek bolýar. Ol kyn mesele. Gaty kyn mesele. Bizim elimizde näme? Men sana aýdyn. Bir 40 tane YouTube kanallar var. Bir 40 tane TikTok kanallar var. Bir 10 tane Facebook kanallar var. Bolly. Indi döwletiň elinde näme bar? Telewiziýa. Bir 5-6 tane kanallar var. Medbot. Bir topar ministrlikler, ministrliň içinde spesialistler, Daşy işler ministri, olaň ofislary, olaň ýa-ni mümkinçilikleri, beýlik döwletler bilen gatnaşmak mümkinçilikleri. Türkmenistanyň içinde istenlik adamy polis MHM'da derrew ýa-ni propaganda tarapyna geçirip bilýär. Bizde o zatlar ýok mümkinçilikler. Şoň üçin biz adamlara diňe gepleşik bilen, cemiyet bilimleri bilen berip adamyň saznaniýatyna açyk bir durnuklar edip bir konstitusiýa getirip, kanunlar getirip, şeýdip bir ýeňe emedip, näçe şuraya gurlayan adamlar köp bolsa, şonça çat ýeňişeler. Şoň üçin bize siýasatçylar gerek, bize blogerler gerek, bize ortada duran liderler gerek, bize aşağıdaki liderler gerek. Näçe köp bolsa, şonça çat informasiýa gidýär. Bu bir mediaň bir düzgünleri. Mene şeýlip kirýär. Mümkin ýalňyş ýanlar. Yo doğru ýonyňda. Menem bir adam ýa 10 adam diýip aýdamok. Murada adam köp bolluçy bolsun, men üçin de adam ýok. Adam köp bolluçy men üçin mesçikýän mesele düşmanlygy nädip ýok etmeli. Aramyzdaky meselem dawamyz bir.
şu düşmanlygy ýok etmeň ýoluny gözleýän. Men aýdaýyn şonu. Abdullah'dan Evet. sorayla, Abdullah Google ya şu atları. Han Abdullah kim? Yo brada. Neme derler? Ýöne umuman opozisiýa arasynda bir adalaty goýup biljek bir suwduň üstüne çöllän okşy meseleler. Meselem bir söz diýdiňmi? Sen şo sözüň üstünde jogapkarçylyga çekilen ok. Egerde biri ine dirilişim kän tamtyk gurrumlar aýtýa. Şoň üstünde şoň jogapkarçylyga çekigata jeda bersen, indi 3-4 santyna jeda bersen galan gaýdyp tökmet atma. Gulýala bolup düzelýär. Duşmançylyk aýrylýar. İkinji mesele halky öz tarapyna çekmek olam teret tutuş siýasatçylaryň agdy bir bolmajaga bolmaýar hiç waçan. Ýöne belli bir gurama halkyň köp bölegini iş görkezip halkyň köp bölegini öz tarapyna çekip öňe gitse o belki passiv siýasatçylar diňleýärler hem şol esasy gidýän iş etjek adam markasyna düşüp gidýär. O 100%. Ýöne şu iş edip görkezmeli, şu öňe ýörek görkezmeli. Näme üçin ayağa galmalydygyny düşündirmeli adamlara, mediany ösdürmeli, integem her waka mani eýe bolmaly. Her meselem Türkmenistanda bir jenaýat edilýärmi? Şonu doly manysyny düşündirmeli da adamlara nire getirer, nähili getirer, şunyal jenaýatlar köpelse näme bolar, adalsa näme bolar, esasanam ekonomiki tarapdan kän zatlar düşündirmeli adamlara. Ekonomik tarapdan. Şol zatlary edip bilse bir topar. Indi murada edip gelýär ýöne integam ad. Ondan ödem sada dilde düşündirmeli da. Neme? Garat. Diriş, indi sen diriş diýen. Abdullah, sen diriş diýip okudum bir zat ýatdyň. Abdullah, sen diýen ine hiç wagtym siýasatçylar birleşmeýär diýip aýdýan da. Ne mysal üçin ine Alköreli Clinton Center Kanada diýýär Muhammed. Bu alıp barýan işi bizim bilen diňelen okýar soraňda. Ýöne biz bir точка соприкосновения diýilýär da, ýani bir nokotlar, birleşip biljek nokotlar boýunça birleşip biz çykyşlar edýär, jaňlaşýar, bir topar halkara problemler boýunça öz pikirlerimizde geňeşýär we şoňa näme reaksiýa bermeli, hökman halka ýetirmeli, şunu ýa ýetirmeler, halka näme maglumatlar bermeli, biz ýa gürleşip edýär. Menim pikirimçe şu ýaly problem. Yo, onu da düşünýärmem rada. Belli or ýere çelli şöyle gidibilersiň diýene, açanda bir esasy mesele gelende aýrylýar da. Elbette. Ine şoň kunna mesela şeň Muhammed Döýjüň biz görüşýär. Ertesi rejim ýyksak, mümkin ol öz ýa-ni topar bilen öz kandidatyny goýar. Parlamenta, prezidenta, kabinet ministri olma. Bize karşı olur. O mümkin, o doğru. O bolaýmaly. O karşı değil, o bätleşik değil ama. Karşılık değil, bätleşik. Yo, men o problemany öňem biz edip gördük da şonlo düýeji bilen birleşip ýörek gördük biz. Olen bilýän bolsaňyz ana bir çağırış etmeli bolanda düýeji bizi goldamatda gitti de neme de boldy o. Şo prezident saýlawda boldy. Şol Nur Dağyn goldady gidip. Umuman hakkı var. Inim hakkı var. Bilen hökman bizim bilen aýdandymyzy etmeler öz hakkı var. Ýöne ine mysal üçin şuryaly Nur Dağyn gollaryna eden ýalňyşlygym menim pikirimçe mümkin ýalňyşam näler. Gönden gödi ýygnakda aýtman, men garşy, men ine Nur Dağyn gollar, Nuryny gün açyk aýtman, näme onu gillep, ýa-ni ýapyk ýerlerde aýdyp, ine biz öz ýygnagymyzy geçirip gün bolmasa ýaly aýtdyk, biz gillem dokda dedim zok. Şuraya açyk hereketler etmeli. Ýa-ni ýapyk hereketlerde de açyk. Ine şoň üçin
Men pikirimçe bizim ösiyet. Bizim yanlış varını koy veriyor. Hareket etmedik yanlış koy vermiyor. Bizim ösiyet. Muhammed Ağa da ön kıyalı inni siyasetçiler inni on gözü üytküya, olum seyrediyor. Ya men günle diskursalı geçirip onun gidişiyat. Men onu yankı ne aylitem kam Türkmenistan'naki bolup bilecek zatları Türkmençiliği düşündürüyen ol İran'ın tecrübesi yürümez şeyler bolur. Sebebi halk şeyler aktarıp düşünşiyat. Olum üytküya. Ösya, üytküya pozisyasını açık karakterovka diye ya da kâvet bana düşündüren men karakterovka diyen umuman biz hem öğreniyat hem gidişiyat hem beyatleşik geçiriyat hem konkurensiya olyat yönü şunkunne bizim bir düşmanımız var. Kurmanlığın yankısıyardan. Ertek kunne yenen son mümkün ol öz yine de teyada kandidatını tapıp özü yankı beyatleşik hükmünü bize karşı işler yönü onlar malına. Sebebi ne çok kandidat olsa şonça goğu saylanır. Arasında çelizibat olur, arasında beyatleşik olur. Halk için goğu şon. Ol elbetlik değil. Men diyecek olan adım, yine o ortakı yerdeki yerleşen aktivistler bulur. Yine misal için alkololi, Farhat, Direliş, Nuri, Dur Sultan'a ön bir komanda da ne yapıp şular uruş kayıttılar. Ne yapıp şular her uruştoların bir oturup gülüşüp olun. Sebebi bu tüyüşünde son kumenke edişyarlar. Onu yal tüyüşmeli. Sebebi sen birinin pozisyasına karşı oldum. Sen şahsına demen karşılık bol kapı uymalı hem. Yok. Ya son gidiyen gülüşmeyene mutonyan. Yankı ermet kılıp. Olatlar adamların psihikati, aktivistlerin esasen psihikati ütkep bar ya. Gününden boğulaş, ervetleşmesi boğulaşanok. Şu adam ol käbirden neme zada çıkışam etti alşer o neme o alço çıkışam etti men dedi hükümetin tarafına arkadağımız goldayan qarad umuman nemenin aktivistlerin psihikati ütkep bar ya adamlar ütkep bar ya umuman o meseleler koyup dine ol bir bolarmy neme siýasatçylar bir bolarmy ya halk birleşermi ýok o gurrunlary ünsürmeli derdi. Sen kimi goldaýamyň şoň birini goldaýan bolsaň şoň ýygyna düşüp ýöreberýän hiç sada seretme hiç sada ünsürme ol atlar gurleşmeň manysy ýok. Men şahsy pikirim şöyle. Meselem ýaşullarken berde öňkü dawa jenjeller goýup bir gün ullokan bir zoom edýär. Guru açýar. Şota derkim şahsy pikirini aýtsyn. Men garşy däl. Pikire garşy gelip bilerse ama şahsiýete garşy gelmek ýalňyş ýani. Ýok. Neme? Galkynyş seret esas mesele halka bir zatlar edip halka öz arkaňa jemläp ýörmeli. Ol birleşmek diýen arzuňa ortadan aýra hiç wagtdan birleşmeýär. Tebebi bäze meselede birleşmek meselesinde köp adamyň şahsy ambisiýasy var, köp adamyň wygdasy var, köp adamyň her hile maksat bilen girýär da şu mesele girende. Tebebi aňyrsyny köp adam aňyrsyny näle diýsem, şu aňyrsynda bir zat görmese, şu ýoluň hoňunda bir zat görmese, şu mesele giren ok. Edil biziň halkymyz şonu ýaly. Aňyrsynda hiç zat gören oklar häzir wagt. Şu görmeýändikleri üçinem gören oklar. Ne şu aňyrsynda bir zat görkezmeli şulara. Yani anlatını bırak görkemeli yani halka näme görkemeli, pul görkemeli, iş görkemeli, näme görkemeli? Deňeşdir, näle beýleki döwletler bilen deňeşdirip aňyrsynda näme garaşýandygyny görkezmeli. Da meselem şu başta aýdyp durýan hazırlaýan şunu edip bolar meselem halky arkaňa toplamalydyň. Doğru 100 derece birleşmeni bilersi onu benim kabul edýän bu köre mälim birdat 100% birleşmejegimiz belli zat ol onu benim kabul edýän
birleşip bilenjemiz birleşip belli burun buun olmasa 5 yıl soň 3 yıl soň ýene Türkmenistana barıp şu dawamydy ayağa galmaly biz dogry dämi? Şowa diýelim Nuriýeň adamlary gitdi de atyyorum gellik kärdiň ama adamlar gitjek gellik kärdim öz adamlaryna aýtdy Nuriýeň adamlary gidýär gitmeň diýse. Gellik kärdiň ama adamlar halk Nuriýeň ama adamlar halk dogry dämi? Ya Muradaň adamlar hem halkan Muradağa gidip barýar diýen ki biz garşy çykdyk. Gitmeň Muradağa gidip barýar. Biziň işimiz ýok. O zat ýalňyş düşünje, ýalňyş pikir. Halk gidýär şahsy pikirlemez. Esas şu iki san atalowlar Berdimuhamedowlar. Şolar ýok edenimizden soň gelýärkim gursun öz parlamentini gursun, partisini gursun. Ondan soň görüşsünler ýani halk hökümetiň başyna geçmek üçin. Mesela meňe şahsen öýle bir derdim hem ýok, zadym hem ýok. Men azatlyk geldim boldy. Yine sen garaş teret kalkınız. Halk bir zat däl. Halk kän pikirli adamlar. Şonun köpsi birini goldaýa, köpsi azragy başgasyny goldaýa. Köp adam güýjünden ýa, köp adam sözünden ýa, her türlü da halk diýeniň gaty türlü. Sen ol Murad agany goldaýanam halk, geldi Käriz goldaýanam halk diýip düşünme. O ikisini her türlü adamlar goldaýar. O hemme adamlar gollaýandyr. Galkynç bir jamyň tözüm soňuna çeldiňler. Ikimiz ýaly kim oňa ýörete şoň ýylyna düşjek diýip biren adam däl o. Bir şu iki kandidaty gollaýarlar. Ol ýal däl. O seret men taň aýtdym ýani. Egerde bir adam çıkıp öňe ýörek başlata, beýleki meselem ene geldi Käriz Muradağa çıkıp öňe ýörek başlata, geldi Käriz goldaýarlar, Muradagyň ýylyna düşküder. Öňe ýöremek bärde mesele esasat öňe ýöremek. Ýyda galmak däl. Indi o sen meni goldama, on ýazat däl. Kim öňe ýörek gitdimi, şoň ýylyndan her kim ýörek gitdi. Sebäbi seni görýän adam senden ilham alýar. Menem şonu diýýärsin Abdulla. Sen ýalňyşrak pikir edipsin. Şonuň üçin seni zat birleşmesin, o zatlar gyzyklandyrmy? Esasat iş edildi. Birleşip plan edilip, birleşip muny edilip, birleşip onu edilip, birleşip şunu edilip. Senin diýýän Abdulla menem. Birleşdikden soňra bir aýagalygam eýleklerim gollaw bermesini isleýän men garşy çykmadan. Yo, eýlekler goldaw bermedi. Onu men taň aýdaýyn. Eýlekler her türlü neme ana bular olup geçti diýip aýaňdan ýapşarlar. Ýöne sen barybir öňe gitmeli. Sen barybir revolýusiýa bolanyny diýelim ki, Nuriýeň adamlary köçede hereket etdi. Dogry da meselem aýdan. Murad agyň elinde diýelim ki 100 sanyk haker var. Telewiziýany blokla bilýär. Telewiziýadan halka duýury bilýär. Bir bolan ýerimizde emmedat her kim öz güýjüni iki sany atalowly garşy görüşdik bir bolsak. Şonu biz ýeňmek has ýeňil bolýar. Meselem şunu sorajak, biz Murad aga saňa da sorajak, Abdulla saňa da siz menden has öňden ber hereket edip gelýäňiz. 4 ýylyň içinde bir bolmadykda näme gazandyk biz? Bir bolman näme gazandyk diýeň. Bir bol bilmedik. Näme gazandyk? Birim näme ýitirdik? 4 ýylda Pardon? Abdullah, aýdyr, men sözüňi berdim. Onda men jogap bereyim seret. 4 ýyldan biz eger ünsverin bolsaňyz, DBT halk hereketi geňişdirildi başta. O geňişe hemmen sallyk, Allam Radam sallyk, Akber Saparam, Tüýjinem, ýa-ni Nuri Dagynam, beýleklerim hemmen sallyk. Şo ýerde ýa-ni geňişdirilip bile bir netije alyp, mysal üçin protest edýär. Ali, hemmemiz protest edýär. Ya Türkmenistana gidiyor, hemmemiz Türkmenistana gidiyor. Ya da ortalık masallaşma. Şu zatlara başladık. Şu yerde Allah Murat buluşturup başladı. Sapar Murat'ı getirecek değil. Bir de ben anlattım, Sapar Murat bir emgami işleri. Rusya'nın emgametini işleyen ofisyalden. Bana yankı avtobiyografiyasını verdi, şöyle işleyen deyip. Neyme gerek olan adam? Ursiye'den bir FSB'nin vekili bizim aramızda neyme gerek? Ay men bilyen bize gerek şunlar deyip. Ondan dava turup yankı nimen pıtırdı. Yaşlara gidip derini pıtırdı. Gepim tümökleri biz bir 3 ay 6 ay işlevildik.
YouTube'a çıkıp maskara etti Gengeş'in vekillerini. Aygara bir topar adamlar. Şoň üçin biz birleşip bolyan adamlar. Demokratik opozisiya birleşdi. Onu kim giriyor? DBT Halk Hareketi, Koordinasyon Center, Erkin TV Radyo, bir topar blogerler, bir topar aktivistler, bir topar građan aktivistler. Biz bir topar bir demokratik opozisiya. Biz onu giyedip, biz işlep görsün içinde. Onu uğramayıranok, ona beyliklemeyiranok, biz yine gurnadık. Her toparın öz vekilleri var, öz komandası var, öz yankı izarlayan adamlar var, öz yankı ağlarlar var. Biz birleştik. Biz demokratik opozisiya. Nomenklaturna opozisiya. Yani ön nimeleri, pulları olak kaydanlar. Onu ayrı hareket ediyor. Gellikari, Soyunov, Iklimov, onu ayrı hareket ediyor. Vallahi, ondan baydaksız, durnuksuz bir toparlar var. Onu birliden, şun şunayya ertir, onayya birun var. O Hıdır diyen kanalına var ya, erti var, onu kapalı ya. Bir durnuksuz. Oradan biz hiç daha karşımadık. Tolkun bulmaz. İnni Türkmenistan boyunca DBT Halk Hareketi şeyle fikir ediyor. Hükman barmalı. Biz barmasak daşına durup metre çözüp olmuyor. Häzir art podgotovka edip dur. Yani halka bilimler verip halkı tayar edip oturuyor. Halkın tayar bolluğunu gördüğümüz biz barıyaz. Beylik toparlar bar yami, barmıyami. Biz hemmeler ayıyaz. Gelin hemmelerde yol var. Şöyle barıp yengsenem hemmelerini çağırmalı. Gelin ine yengdik, gelin ine sizem gelin, ine devlet açık sayılı etmeli, bütün dünya görmeli. Bütün dünya görüp açık sayılı etmesek, bizi hiç kim hasap etmedi, investisiya gelmeye, Avrupa devletleri katlaşmaya, Amerika devletleri katlaşmaya, Rusya ya diktatör devletler gelip bizi yarık gidiyor. Rusya, Xitay, yani Türkiye ya devletler gelip bizi yani zavisimiz oya, yani karşılığını alıp gidiyor. Şunun için biz bütün dünya görmeli, opozisiyanın dürnü oluşları var, yine dürlü yani çipler var, sağlar var, ortaçılar var, her türlü opozisiyan görünüşleri var, Respublikanlar var. Yine şunun arasında beyatlaşık halk kim saylasa, yine halkın ardığı deyip halklarına buldatçılık etip şeyle yolla biz etmeli, devlet durmalı. Başkaça biz bariyat, granitsaları yapıyat, yapık sayıları geçiriyat, özümüz prezident beliyat, o zaman demokratiya o zatları yardıma çıkarmalı, onu diktatura getiriyor. Ya da biz bariyat, ertir biz, yani şun biz utaysak, ertir beyle kapasiteleri yok edecek. Niye men gurgun ediyoruz? Bize gaytip köpültecek bolyat olur. Biz gaytip baratonun içinde de yatacak bolyat. Bir topar partiyaları açmanın mümkünçlükleri derru veriyor yani. Cemiyet kurumlarını açtılar adamlar. Neyse cemiyet kurumları köp olsa behteşik olur. Sonuçta adamlara olur propaganda yürüdürler, halka düşündürürler cemiyetini özel. Yine Fransa'da neyse cemiyet kurumları var, neyse nimeler var. Hatta Türkmenistan'ın cemiyet kurumlarını açtık. Bize zat diyenim yok, adımı tutuyanım yok. Gaytip neyme kömek, hükümet kömek verecek oraya gaytip. Yani hem Türkmenistan et bana okşanıyor. Yani yine bizim Türkmenistan'ın cemiyet kuruması Fransa'nın adamlarını östürüyor, gepleşik geçiriyor, biz bilimler veriyor, Türkmenistan boyunca düşünüşler geçiriyor, dengeştirip veriyor, Fransa'nın sistematını, Türkmenistan sistematını burun ötüyor, görüyor. Şey mi? İrvet diyor mu? Yöne kaçanla bir yurdu basıp alsa, yani sayılovsuz, seçimsiz, seçimleri oğurlap, ol korkuyor şuraya dağıtlardan. Neyem çip? Sebebi o nelegitimli. Legitim taraftan alınmadı. Oğurla varlı. Yani isteyenlik Abdullah yal bir kalbam onu yenip biliyor. Korkuyor. Siyasetçılık elayta külünü çıkarıyor. Biliyor. Şunun baştan ayağına çelli şuraya karşı uğraşıyor. Şuraya yitiriyor. Türmülere sokuyor. Burumlarını yapıyor. Terörist ediyor şuraya. Yine biz oraya gelemde o yollaştığına. Yollaştığına biz gelsek biz sayılı orada açık. Yani açık sayılı orada legalini utmasak erti onun tapağı yok. Sen teya diktatör oluyorsun. Teya diktatör olsan kriz, pul vermeye, investisiya vermeye, bar yani dağ sonunda diktatör devletler kalıyor. Sen diktatör bolaymalı, alaç yok.
Şoň üçin Türkmenistan'a periformasiýa gerek. Ýani hemme zady täzeden gowuruşdy halkara ýani derejede urup gitmeli Türkmenistan. Mene şeýle pikirliyim. O tarapyňda gollaýanam. Esasat näme? Ýene şo halky ýonandyrmaga Halk bilen gürleşip durmaly. Halkyň pretenziyalaryny dinläp jogap bermeli soralarına. Yani halka bizim bardığımızı, arkanızılığımızı inandırmak gerek. Çünkü halk şunu avrattırmır da. Men yanlış bilmeyen olsam, Haysi yurdun revolüsiyası bilemok, revolüsiya edene Türkmenistan şu atalı olan beterdi bir hökümetin diktaturası yurt yadıma şunu yani. 2-3 tane mafya birleşe halka hizmet etmene başlaya. Derdi olun bize gelsin diye. Wagtyň geçmegi şo mafya öz içinde resmi bolmayan bir partiýa şekline gelýär we hökümeti ýok edýär. Biz öňürti halkyň derdine derman bolmak gerek. Halkyň bilmeýän maglumatlaryny Türkmenistanyň maglumatlar içeri getirip durmak gerek. Efirler şo ýüzden gerekmi? Gerek. Medialar gerekmi? Gerek. Yani doğru aýtdyňyz. Biziň elimizde 40-dan urak YouTube kanal bar diýdiňiz. Näme üçin hem birleşip resmi bir media hata açyp bilemdik. Media hata açmak üçin käbir ýurtdan ruhsat bar. Patent alyp bolýar, özüň ýer görkezmänem doğru däme? Kanun boýunça da badyr, zakon boýunça. Opozisiýa gurulýar. Şoda näme şeýdi bilmedik Murad aga biz. Sen resmi media kanalymyzda opozisiýa näme şu açyp bilmedik. Birinjiden biz pikir etdik televiziýa açmak boýunça, biz pikir etdik umum opozisiýanyň ýygynyny geçirmäne, ýani Strasburgda men başladym, gurnagym başladym bolýan. Şo ýerde bir neme melegerler, ine bir ýerde bir zat bar da opozisiýada, ine köp ýyldan bäri görüşip gelýänler bar. Ine Hanamow, Hesfond we şonuň daşdygy olar bir topar. Soyun Fıklimov olur bir topar. Akvet Apara Abdukuliyev da olur bir topar. Ne şu topar geldikleri ayratayım. Ne şolar haçanla sen yan başlan son sana olur günler yeten ok. On son başta alaytada ine kes fond toparı. Şoň ýanky Arazov pulgulak gaýdan Hanamov tary hemmeti bar şo ýerde. Şular ýanky başta hatta menem çağırdılar da şeýle diýdiler maňa şert koydular. Sen halk goýa, sen prezident edýät. Sen giýýän, risk alýan giýýän Türkmenistanda ýeňýän, granitsalar bizi çağırýan, granitsalar ýapýan, bir döwleti özüni dolandyrýas. Sen hiç tadı goşulma at çapyp beýlik sürüp ýöreber diýende. Hemme zat oňar söýdümiz. Men orada diýdim, siz ýatsamsyk, ýa men samsyk görýäňmi? Men 55 ýyl sizsiz ýaşadym. Son sizsiz bagtly ýaşan baň ýok bolun diýdim orada. Menem oýnup görýäňmi näme? Men halka azatlygy berer, garşylyk berer diýip gelýän, soňunda da menden diktator boljak bolýaňym. Siz korrupsiýa edip halky talap berjek. Meňem ýanky adamym boljak bolýaňym diýip söwüş gaýtdym, baň ýok bolun. Şondan soň Diriliş Murat Gurban, diriliş gelip duralyk göwer. Inni diýje koýandadım. Men şol bir çağırıp erkek ýaly bir kabinede salyp gapyna. Şol bir çağırıp erkek ýaly bir kabinede salyp gapyna. Şol bir çağırıp erkek ýaly bir kabinede salyp gapyna. Şol bir çağırıp Ya nauşniň gaýr. Wahay. Gebin dömekleri şonu etjek boldum bolýan, ay bular ýanky gürleşer ýalan däl. Ondan men özüm Kerizowa jaň etdim. Dewletiň ýaňaçyna jaň etdim. Salam aleykum ýaşuly. Bir-birden ine Muhammed aga jaň etdim. Telefonumy alyp gürleşip, sag bol, malades, gaýtyp çykyp, ine täze gurum açyldy, ine şular diýip gaýtyp gömüp berdi. Muňa jaň etsem, kim sen, kim oğul sen, ýanky bir topar zatlar gün ýetmeçilik edip, zat edip, bir ýarym sagat maňa Nur Muhammed Han, eýle beýle, aýgarady gökde pagalasy, bir topar natasy okap, ýanky o sadykda ýaly. Murana sen maňa moderatorçylygy bersene. Sen gepläp otur. Bir topar nemeleri edip, menem bir gatysta bir mutku gurledim. Ay men sen ýöreber, men sen ýürüýüşiňe zeretjek zat diýip
bir samtyk bir zat. Ondan oturup pikir etdim, ay bolya öz tipli yaşully pikir etdim. Şonu da hormat toydum. O zaman çıkıp bir on söýýän zatlar bir şol adama, şu yaşyna bir girişen söýdemden on ideýan tökmetler zatlar bir näme diýsem kan mene utanýanam bir şoň bir zat diýmeli. Gara şu ýaly opozisiýa. Bir garaşýat opozisiýa asylly bir güýçli, fundamentli, terweli, enatasından gowy terwelen bir ýanky zuluma garşy durguljak adamlar garaşýatda. Ol şuň baydaklaryny çalyşyp ertir taňarşy görüşüp durnukçy adamlar bilen biz ýeňilmez. Şoň üçin doğru. biz görüşýät, biz gatumy edýät, wyjdanly, normal adamlar öňe çykyp biz gollar we biz üýüşüp baryp meselen çöz gaýdar diýip pikir edýät. Biz dogry düşünýär, biz barmasak mesele çözülmeýär, ona bilýär. Şoň üçin biz taýýarlyk görýär. Egerde Nurudan toparlyksa, Nuru diýip men Nura bir gaty aýdadym elini köp gowuzatlarym etdi Nuri. Onan boyun almaly. Ya da Kaşpirovski köp gowuzatlarym etdi. Ýöne soňky wagt gaty terk etdi. Gaty terk etdi, şu emhemen arzularyny ýerine ýetirip başlady. Rahmanov, Kaşpirovski, ýanky ol beýleki Alisher Sahatov diýen biz gaty ynanýar şu zatlara. Sebebi aktivistlikten ter tarafı geçittiler de. Ve adamlar buluşturýar şolar. Şolar bolmadyk bolmasa gato gordy, şolar bolundun. Şeýle pikir edýär. Ýöne olar bar etriýans biz onuň bilen ýanky iştahat etmeli, biz ýörmeli ona. Şoň üçin biz üntemiremde olar. Ýöne ine sen ýaly häzir çykyp bir durnukly, logiçiski pikir etmeýän oğullar gelýär. Biz bilenýär, şu ýaly adamlar bolmaly. Bizem ýalňyşýar, bizem tanqid etmeli. Bizim bilenem ýanky gerek bolsa tanqid bilen görüşmeli. O söz ýok. Ýöne tökmet atmaly. Şoňa garyndy ýani. Biz tökmet atjakka bolýar hiç kime, biz Google'ne degijekka bolýar. Ýalňyşlaram. Alkor Nurin milyon ýalňyşy bar. Biz çykşyp gömülýär ony. Gurulma ýalamet bilýär. Zat diýem zok. Eýde beýde görüşýärmi? Berekella boldy. Boldy. Eýem şol gowy. Şoň üçin men pikirimçe her kimiň öz derejesi bar, ýa iş alpbaran derejesi bar, medeniýet derejesi bar, siýasat derejesi bar. Her kim bildigiçe hereket edýär. Hereket edip ösýär. Hereket etmedik ösmez. Men arzu edýän şu häzir YouTube'da biriklikden görüşýän adamlar hemmesi erti parlamentde bolup o ýerde medeniýetli meselen çuňuna girip halk üçin, halkyň bähbidi üçin bir topar meseleler, gowy kanunlar çykaryp halka kömek eder diýip arzu edýän. Şu häzir bilimler alarlar erti parlamentde ýene söýüşüp birine sen ejeň bajyň diýseler, o näme bolar? Ol ne diýmek, parlamentda saýlanýan adamlaryň derejet gaty pes diýmek, şol adamlar gowy kanunlary, gowy ýanky adama gerek zatlar kabul etbilmeler. Birek bilen tökmede gyrşyp ýörärler. Tok ýok olardan. Şonuň üçin biz ösmeli. Meň pikirimçe, birinji siýasatçylar ösmeli. Siýasat edýänler. Blogger bolsun, ýanky näme bolsun, aktivist olsun, gражданский aktivist olsun, toporcuň başlygy olsun, toporsuz başlyk olsun, tapawut ýok. Bizem hemmemiz ösmeli. Entegem soňky 4 ýylda ünferin bolsaňyz, bir siýasatçylaryň bir nomenklaturyň opozisiýa bardy, başga zat ýokdy. Häzir hakyky siýasat meýdançy melegelli gurumlar dörep başlady, ofisialny, neofisialny tapawut ýok, ýöne toporlar dörep başlady. Olar entek derejesi pedem bolsa eýen gowudadyr. Bize gerek şol. Teýär şu güne çelli men ýadymda 2020'de biz Türkmenistanyň teýs hökmüne protest etjek bolsak, Türkmenistanyň protest edilýän ýere adamlar baryp üstümden geldi. O ine dur men hiç kim ýok diýip jaň edip aýdýar. Beýleki adam maňa jaň edýär, "Ho menem durun hiç kim ýok" diýip diýmek şular protestde bardylar. Diýmek şular
hiç kime ınoklar yöne nafsak suç bağladılar şonu. Eyyem killedine azıcık çalışmalar başladı. Eyyem gowy. Ya bir zanga diye sana neyme devlet gerek olsa gel ana uruş al görüş bize rahat diyme ya da bize haramulu pardon bize kurbanlı bol ya iyicemiz çöremiz var bize bol ya deyip yine 2020 yılda şuraya fikirler vardı. Hazır ne fikirler dedim. Bolmasa ütken zat diyor ama öňüm kynçylykdy, häzirim kynçylyk. Öňüm şo gurbanlydy, häzirim gurbanlyk. Öňüm serdardy, häzirim serdar. Halkyň biz beýnisini ütkötdük. Biz halka düşünüp bildik. Diňe dewete de hemmämiz düşünüp bildik. Halk düşünni, şunu aýyrmasak hiç bir ösüş ýok. Indi häzir 80-90% düşündi halky. Şoňundan şu düşünen adamyň aktiwnesy bir 10-15%. Galany intek ýa-ni dur gapdyrlar. Ýene bir 5-10% galdyryp bilsek ýeterligen bolan kadýar. Assalamu alaikum vatandaşlar. Wa aleykum assalam diýeriş. Ştaýda bu näme after chat dogunmaz birleşmeklik barda görüň etdi da meselem birleşmeýärler diýdi her kim öz tanaýdy gitdi Serdar aga da şu link uratdy şartda girdim. Meselem sonra wer after chat näme bilmek isleýän, näme eşitmek isleýän ýagny aýdyp bilmeýänler kyny musmus etmek gönümel patladyp aýdyp berin ber soraňy. Men aýtjak adam aýtdym, diýjek adamam aýtdym. Men Nuru bilen ýola çykdym, Murad aga da aýtdym. Men birleşmeň ýanynda kimiň näme ýalňyş bar, näme dady bar. Diňe Murad aga men şahsy pikirini bilmek üçin geldim. Ve men eýle kakaonuň galkyny Nuru bilen ýola Nuru bilen ýola çykmek isleýän dinle bilmediň ha. Ha, bu ber soraňy. Meselen men arada bir video paylaşypdym, ýazdyň aşagyna, dogry dämi? Siyasi videolaryny garaşýan täzeden diýdim, bolýa diýdim. 24 saat geçmänkä aşagyna ýene tanketleýici bir söz ýazdyň. Ha, sözüňde durmak kyn ekenmi diýdim. Şo soraň meselem nämesine gerek bar diýeriş, men şonu aýdaýyn. 24 saat geçmänkä men siyasi videolarymı deliller we hukmyny görä çykarýan, dogry dämi? Şo zatlar ha, meselem Nuriňiň ýalňyşy barmy ýok, men onu bilemok. Men täze çykdym ýoly. Öňe özüm görüşýärdim bildiňçe. Murad agam käbir pikirlerini gollamayan yerlerim oňam ýaňam aýtdym. Gelli käriz barmy ýok, gollamayan yerlerim kän diýdim, açyk aýtdym. Sen gollamayan yerlerim açyk aýtdym. Meselem käbir şahsiýetlere sen söwülmeňe men garşy, diýse diýsin, diýmese diýmesin. Sen pikirlerine garşy çykyp bilersin. Ýöne şahsiýetine ýajawajan söwülmäne zadyň ýok. Ha, meselem Gülalek Gence, Gülcemalcanyň ejesi. Şoňa sen diýen zatlaryňa men %100 garşy, nämesine garşy? 1 ýyl bolmasa da 2 ýyldan soň gelip aýdy bilipdir derdini, dogry dämi? Onu tankitlamaňa men garşyydym. Çünki bir adam gorkusyny 5 aýdan soňa meňe biler, 6 aýdan soňa meňe biler. Näçe wagtdan soň ýeňjek bolsa ýeňer. Ýeňe gorkusyny ýeňen adam biz özümizde çekmeňiz diýerine sen käbir diýen zatlaryňyz onu uzaklaşdyr ya. Ha, meselem Murad aga bilen biz başdan medeni şekilde logistik guruluşyp duruz. Pikirlemem şonu ýaly. Eger siziň maňa pikiriňiz bar, soraňyz bar bolsa aýdyň, men jogap bereýin. Sen soraňy bersene. Yo, men berjek soraglym berdim, Murad agadan jogabymy aldım. Men şahsy pikirim şo zadyň näme edýän, men şonu da edýän zadyňa da garşy we tankitlen, men sen şahsiýetiňe garşyň barmy? Ýok. Sen şo pikiriňe ýöne diýen zatlaryňa garşy. Seredindi. Men sana öz pikirimi aýdyp berýän bolýan zatlary. Meselem näme üçin edilýär? Birinciden men oturup sinetýände bir adama zahirin derdi sözledilýär ve hiç gelek netije görkezilmeýär. Ýagny şu zahirin söz söyleyen adamın yeni şu sözü aýdyp yeni özü dert çekýär, bilýärmi? Yeni özü dert çekýär we meniň janym menýär. Çünki biz görüşdük diýýärler, aslında dertli adamlar guruladyp görüşýärler, bilýärmi? Dertli adamlar görüşlerini aýdyp görüşmek diýerler, bir şahsiýetden ibarat däldir. Meselem bir dawa üçin bir sebäp gerek, dogry dämi? Gelneje gelip sebäbini aýdypdyr, hakykat aýtmak isläpdir. Gelnejeň agzyndan biz gurulsek, halk bize näme derece ynanyr? Eger gelnejeň biz özüni getirip gurulsek, şo taýyk halk bize näme derece ynanyr? Bu birinji soraw. İkinci soraw meselem özüň aýtdyň ýa-ni. Jogap berýän, gitdiň, bir geden zaptara aýtdyň. Men birisine jogap berdim.
Bir tema aydyp oturum. Dinleyen. Evet. Bul ayal maşgalany imanna bu aktivist men diýelen efirine gelip gürlenmekligi bir zada umit baglap gelmekligi. Düşünýäň, meselem bul ayal dogunymyz edil beýlik watandaşlarymyzyň edişýaly öz derdini öz platformasynda beýan edip video goýup bilerdi, dogry dämi? Ýöneköy jemgyýetlerimiz gelip gynanjyny we goldugyny bildirerdi, dogry dämi? Emma bu ayal dogunma sinetükör bu platformanın içinde meselem şirketler bilen görüşüp bilen hökümete bağlı ve hökümete ugur edip hökümet halkın hakkını goruýar dip gören adamlar amma daja olarda da çıkış etmedi. Doğrudan ve öz açta platformasında da yayınlamadı. Bu günümel geldi. Näme üçin? Bir zat umut beklek geldi. Doğrudan indi şu geleceğini şu wagt ähli platformalarda aýlap gürletdiler. Sinetdinmi? İşte menem canım meselem azatlıkta gürletdiler. Urda, burada, efirlerde. Häzirim şu gelece gürlewat. Häli men efirde görünümde Serdar ağa görkezdi. Şonda şu gelece efirde naincar olup biçaresizlikten söz sözlewat, yani näme kömek edýäňiz diýen wagty halka görüşüň diýip oturan adamlaryň birisi var. Şu taýda şolar näme maslahat berjek bolýarlar we näme çare görjek bolýarlar. Hiç yoktur. Dinle. Çocuk menin mojanym, çünkü şu gelece çıkmaka bizlerim edil şonun aynı şekilinde olduk. Düşünýärmi? 2020'de poli harekete geçtik, düşünýärmi? Biz neçe mirzatlar baştan geçirip geldik o bu taýyk. Indi adamlar arkayn gurlap başladı. Indi adamlar efire girip başladı. Bilýärmiň ne günleri baştan geçirdik biz. Hem yurdun daşından hücum, hem yurdun içinden hücum, hem en ataňdan baskı, hem doğan garnaşyňdan baskı. Bilýärmiň nebeler zatlar geçirdi o. O zatlar bilen indi şu soragy beren sana diýerler. Şu gelneje diýelim ki şu Nuryň efirine däle, seň efirine gelip hakikat aýtsady, sen näle kömek etmek isterdin? Belki diyelim Nuryň pikiri ýalňyş, Nuryň eden hem ýalňyş diýeli. Sen näme çare görürdin, näle halka duýururdun, şoň ajysyna näle adalet tapmak üçin näme edip O ideýa, o pikir mende galsyn. Inni dogry aýtdyň. Oňa men goşulýan, sen pikiriň aýdymam bilersiň, aýtmanam bilersiň. Ýani sen soragy berdiň. Şu gelnejen derdine näme çare görül, adalet hakyny edilen ýekeje zat barmy diýdiň, dogry dämi? Meselem o pikirim Nuryň özüne galybiler, Nuryň belki özüne badyram, görülen çareler, görülen edilen işlerem badyr. Ol meselem Murad ağa da gerek yerine käbir pikirler aýtmany hakammy, hakam ýok. Ýani ödäm aýdyp gitdi. Şahsy pikirlerimize syla we hormat goýmaly. Men goýýanam, iki tarapyň kady. Dogry, sen onu meselem Nur şoň edilen zadyň, meselem şu gelneje gelip derdini aýtdy, şu adalet gözleýänidi, şoňa garşy näme çare görübildiňiz diýse, belki wagty däldirin tek aýtmagyň. Yani aýtmadyk pikiriniň aýtmadyň sen ýa-da edip bilmediň diýip tankitlamak ýalňyşdyr diýerilis. Goý ýalňyşymy düzeltsinler. Belki men ýalňyşyn. Belki men 4 ýyldan beri ýalňyş görýän. Ve bizim hem şu ýalňyşyp sesini çykarmany oturan jemgyýetimiz bar. Dogry däme? Yeter ki men çykdym, ýalňyşdym diýel. Dogrymy? Yeter ki men çykdymmy? Çykdym. Yeter ki men söz söyledim mi? Söyledim. Men çıkıp diýmedim o hökümet işliýär. Serdar Berdimuhammedow sağ bolsun diýmedim, dogry dämi? Mesela men ýere gelende tankytlap, ýere gelende öwkü görmeýän Türkmenistanda kanun işliýär ekeni, işlän optiselerden plana çare ötürekeni, falan edip direkeni diýmeýän, dogry dämi? Ýa hökümete sağ bolsun aýtmaýan. Mesela yer titreme boldy, dogry dämi? Yer titreme, Türkiýanyň içinde yer titreme boldy. Bunu görsek çıkıp ayak aldığını övüp otuylar. Konsustu bilen canlaşıp bular bilen habarlaşıp cemiyete iyi çıkan yalak bolup otu. Eğer konsustu senin canı alıp senin diyenini işini bitirýän olsa, sen näçe bu hökümeti diktator diýip çıkış edýän? Sen näçe bu hökümet bilen bular yalak hereket edýän? O bir gaptaldan diktator diýip çıkış edýän, bir gaptaldan canlaşıp iş birliğini edýän, bir gaptaldan sağ bolsun aýdýan. Men bu zatlar çıkıp aýdýan ýa-ni näme üçin edýäňiz diýän. Meselem şu soragy mene goýup beren diýerilis. Dinle. Onu sen jogap berip bilme, çünkü o sözler, ol edilen işler senden çıkmadı. Sen näde biriniň adyna sen jogap berip bilýän? Onda sen onu men öz şahsy pikirimi şolaň adyndan jogap berip bilen, dogry dämi? Şu soragy siz mana berdiňiz şu. Yo, men soragy bilmedim. Näle senin beren soragyňa jogap berip otyň. Meselem
Şoňa da men at verdiğini bermek isleýänler. Meselem yer Dinle. Men bola sesim kesildi ama yani sesim dur çıkan okmay. Adrak bir erjeşmege lişni problemalary goýalyňna ýigitler şu wagt Owa. çözüm Kim gidilir. görmen o zatda Tema halkyň her bir insany meselem şu zady aydyk geçden bolarmy? Meselem şahsy pikirim. Aýdyň ýöne şahsiýete degmäli diýeňizde bir-biriniň şahsiýetini döjele otyňyzda gerek zatlar. Men şahsiýete da demok, şahsyň pikirlerine da diýen. Meselem yer titreme wagty ýadyma düşe 2023-nji ýylyň fevral aýynyň 5-ine men şoň Kütahyadım. 5-ine 6-syna geçilen ýerde yer titreme boldy. 6 günü meni Kahramanmaraşdadım. Şo taýdan Nazar, Azat, onsoň Ruslan, Arslan, Aýmurat. Şo taýdan 5 oglunyň jenazesini men iýmini Ankara'da pasolstwada işleýän Serdar oglan we işberlik. Şol meni özüm Ankara çeni getirdim Nazar Pahiram. Ankara'da jaýlandy. Ondan soň jenaza aracı bilen İstanbul'a gelip Türkmenistana tarap uğradyrlyk. Meselem bir hökümet edýän zady dogrumy? Meselem bir zady dogrudur, kabul edýän. Edýän dogrulyklary mınça eden ýalňyşlygyň üstüni yaparmy? Yapmaz. Onam kabul edýän. Eden ýalňyşlyklar kän hökümetiň kän. Diktator diýänmi? Diýän. Garşy çykýanmy şo hökümetiň edýän siýasatyny? Men garşy çykýan. O taýda eden zatlary hökümetiň şo eden zady dogrudymy? Dogru. Onam kabul etmek gerek. Başka birine göz etmek üçin doğru etdimi, yanlış etdimi, öz media görkezmek üçin etdim. O sebäp däl. Şowat halk üçin şo jogastady etdimi etdi. Doğrusuna doğru diýmek gerek. Şo eden doğru zady eden ýalňyşlyklaryň üstüni yaparmy? Ýok, yapmaýa. Onam men kabul edýän. Nedir şunu ýalak bolýar? Meselem, käwre edilen zatlara doğru diýmänam başarmaly biz. Ýalňyşyna da ýalňyş diýmäni başarmaly. Meselem sen şu eden ýalňyşyň şu dogruýuny beýden o gömmeýe zat diýmegem ýalňyşlykdyr. Ya şu eden dogrulyň ýalňyşlyklaryň üstüni ýapmaýa diýmegem ýalňyş. Ýalňyş beren zady uly ziýan berdim, halka berdi. Şoň üçin men diktator diýenmi? Şoňa diýen. Şu hökümetiň eden şo zadyny dogrulyk üçin dogru gowy gelimi, gowy geleni üçin hakykaty kabul etmek gerek diýeriliş. Meselem men nur we ýola çykanda men hiç sanam diýen dälerim. Şu pikirine ýalňyş şahsiýetine garşy çykmadym. Pikirlerine karşı çıktım. Onam kabul etmek gerek. Men bir zat aýtsam bolýarmy, ruhsat berseňiz, osaň dymayıp oturjak görülecekler. Aýdym. Şeýle bir zat bada. Menlik eden, men haýyrly, sen gowy däl, men gowy diýen birinji bu iş eden şeytandır. Yani adamzat bilmeli ki bizim düşmanımız şeytandır. Her bir ve şeyle bir soru var. Hem için hemme zatlar aydilya bäden biri verin. Mağa meňdeş bir samsyk bolýarmy däl, bolýarmy her türlü at goýup çykdylar mağa. Insan goýan atlarym ýa-da sionistik goýdylar, oram häli näde subutlajaklar bilemek. Neyse önemli değil. Diyecek kollarımız biz eğer Allah'a iman eden bende olup biz hem için Allah'a iman edip yöreli diyen vaktimiz Allah'a getirip koşma, Allah'a karıştırma diýeňizde adamların dini duyguları bilen hem oynaýaňyz. Şoňa Allah zatlar näme üçin edilýär? Bu asly iman däwini 70 ýyllap esser döwrüne imanyny däp şeklinde saklan Türkmen halky indi soňky döwürde saklap gelen halky bugünkü gününe täze galkynjak opşysto bilen täze döriljek jemaatyň içinde Allah'a inanç bolmasın diyecek bolunlar. Näme üçin bular ýalap sert politika ýöredilýär? Maksat näme? Halky bir-birini gırdyrmakmy? Halky bir-biri bilen barışyk ýaşatmakmy? Meselem Ýewropa, Amerika ösen ýurtlarda ýalap dindaryň, ateistin, onuň munyň bir-biriniň durmuşyna garşyna ýurduna ağzy birji aladaly problemasy saklap oty, hezledip hem ýaşap oty. Näme üçin sen edip bilen musulman adam bolup ýa bende bolup näme üçin sen dur Allah'ını koşma dini getirme mollalar zaýalydy. Mollalar mı dinin misaly? Dinin misaly Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dır, ashab-ı kiramdır. Galy berse de Kur'an-ı Kerim'i oka, ahlak edin buyurtdur Allah Taala. Sen imanly Hristiýanam bolup biler, Ýahudem bolup biler, her türlü garaýşda bolup biler. Ýöne watanyna, halkyna haýyrly adam boljak bolsa, näme üçin bu adam bir gyrazyň ya? Ya da näme üçin bu adam çekdirler, ya da näme üçin bir adam ýörüýte
Ýigrenjedik görkezilýär, durdurşungalyk saatlar kän. Men ýene de şol Muradaň aýdan gepine dolanıp geldim-de, hälden bäri dinledim. Uğur mesele bu näme sonra Öýrem at, saňa gelýärdir, dur. Nura Sabırly bolsana. Seret Nura anan yan dedi. Biz ananma diýen ýalar edýär bilýän. Anan Biz oňalyk saat ýemiz ak. Kim diýipdir Yo, onu? men Biz on hiç on etmemiz ýalat abi. diýip pikir edemok. Ferhat diýeriz, sen ýene pikirler ýalňyz da edýän. Men Nuru bilen ýola çykdym. Ha, garşyň ýalňyşlygyňyz barmy? Kabul edýändir. Edýär, ýalňyşlygymy ýok diýemok. Meňem ýalňyşmy? Hemme kişiňem ýalňyş bar, dogry dämi? Pikirlemide de garşy çykyň. Oňa da zat ýok. Kabul edýär. Men sen iki noktaňa garşy çykdym diýdim diýeriliş. Ona maýdyk geçdim. Sebäbini hem eşitdim. Bolýa diýdim oňa. Soň garşylygym boldumy? Ýok. Indi Serdar agay diýär, dini zat men diýär. Mene elhamdülillah musulmanmy? Musulman. Dini goşarmy? Goşarmy siýasaty. Dini siýasaty dine goşaryn. Siýasaty dine goşman ýöne. Onsoň şu an Türkmenistan'daki Mollalar diýler Serdar, Türkmenistan'da Molla diýip zat ýokdur. Çünki Türkmenistan'da din ile zat ýoşsadan şu hökümet tarapyndan ýok edildi. Dogry dämi? Meselem häzir diýen Murada zat parlament kurdy. Yok, Seret bäde senem düşünmäsiň ine. Men öýde участковый bolup işledim Türkmenistan'da. Gowy bilen Türkden gelenden soň bir giden mollalaryň maňa özleriniň liçni agam biz gürläp bilmeýäs artyk maksat. Komitet denelere hep de biz iki gecek yığınaga çağır edip ağla oturan mollaları gördüm ben alaşsız gezip beren. Bala çağa eklemeli gün görmeli deyip. Düşünüyorsun pul için edip adamlar. Bilen ok günah işlep berenini köpüsü. Şey edip günah işleyendiğini kazanyandığı bilen ok köpüsü. Korkusundan ne diye. Hem için korkuya halkın içine eser dövründen beri damdırıp patriotları yok edilip Kaygısı Atabayip öldürüldü. Nirde gömülüp yatanı 100 yıl geçti üstüne entegen bilinen ak. Mazarını gözlep tapayından alad ediyen Türkmenim yok. Misalı görürüm. Dine adını olan yalar şehitti. Rem için şu salap edilen ak gömülen yerini. Orsiyette nomurlu tablisden aşağı niyati entegen. Sana trigger gerek mi? Ben sana trigger. Misal diyanla. Düşünüyorsun mu? Şahsiyetlerden yapışıp o öyle bu böyle değil mi? Bugünkü gününe. Ben yine de şu yaxşı göreyin, yaman göreyin ayrılır da. Şu Nuri'nin aydan bir sözü var ama bir yerlerde oturup bir adamların arasında. Her ne şu olsun vatan meselesi, halk meselesi, ağızbirlik meselesi gelene bir ara gelip bilmek esası değil. Başarıp bilecek adamız deyip bir gepi adım uçuyor. Çını bilen ayttı mı? Yalanı bilen ayttı mı? Şu taydaki duz çörek adamlar periştiler. Allah Teala şayet şu sözüm ha. Takazaltı gerekler. Demek ki biz birleşip bilýäs. Bu problemany gorgarry oturan opozisiýa ýa ady sanalanlaryň onyň hiç birine azap oturma 2019-20 näçenji halkda näçenji ýylda şu halky bulaşdyrdylar. Şu zadyň içine sokdular. Hemmesini girenem girdi, girmedigem girdi. Adalet bolsun diýdi, ölküden bar, ýitkiden bar. Giden gidi otir izinden aglayanam ýok. Her kime dürli gepini diýe. Eddil o Bursa'daki Müslümanlara haramdır. Başka dinler içebilir. Hristiyanlar, gavurlar içebilir deyip çeşme yaptırıptır. Biri şu hekaya şu an Türkmenistan'ın yine bu dören opozisyon halkının içinde internette görüntülen hova. Qoğuz atını elbette ki yok. Birbiriniz bilen kırılışıyorsunuz. 30 yıl bundan Abdülkulif bağda dargadılar. Ne mi oldu? Birbirinin götüne çöptürttüler. Edir şu an bolttur şu yal. Yani o vaxt internet yoktu. Özlerinin kurugununa bolup geçti. Şonun için hem gatnaşmaýlar, birbirine entegen düşmanlar. Hem için biz olaryň adan aşypkasyny gaýtalamaly, muny sapak çykarmalylar. Gelin halk bolup azy birleşeliň, onu dinle, muny dinle tapaw diýär. Kimi dinlesen şoňy dinle. Halk watan gelecek nesil gargalmajak nesil bolup geçkider. O bizim izimizden gargajakdyr bir nesil. Bir rad edip azy birligiň uğruna ýöremesek, Allah'dan iman dilemesek, bizim başaracak bokumuz yok. Her kime dürli yaşak geçer. Balı yersin, smetanı yersin ayrı bir zat. Gurnan ilk geçersin yöne barcak yerimiz dozak olur. Ne sonra bir bilelin adamlar. Sağ olun. Sağ olun. Bana da söz verseniz men bir soru öjek koyan. Häzir hem komentar ýazýanlara hem de şul efire gatnaşýanlara. Ine garşyzlyk bayram yetip gelýär. Nezip bolsa ofitsialny Türkmenistan'da 20 sentyabrda garşyzlyk bayramy.
Siz näme pikir edýäňiz? Şu wajypmy türkmen halky üçin, türkmen döwleti üçin, opozisiýa üçin, ýa-ni hökümet üçin wajyp meselemi ýa wajyp dämi? Biz garaşlymy ýa garaşsızmy? Şunu bir-birden jogap berseňiz. Ne ýokary garaşlar. olur mu? Azamçyk. Eşitýäňizmi bizi? Eşten dinläp otyryn. Näme pikir edýäňiz? Ine garaşsyzlyk biz häzir türkmen halky garaşsızmy ýa garaşlymy? Garaşly bolsa kime garaşly? Gurbanullaň Serdara garaşlymy ýa başga birine garaşlymy? Türkmen döwleti garaşlymy ýa garaşlymy? Garaşly bolsa ýa hökümet kime garaşly? Putin'e Erdogan'a mı, Xitay'a mı, ya öz başlapmy? Şu boýunça bir pikiriňizi aýtsaňyz. Öňe bilen salamu aleykum Murad aga. Waalaikumsalam. Efirdäkler. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Murad aga seni görüp has beğendim. Beğencimiň çägi yok. Köp wagt boldy. Bundan bir 2 ýyl bir görüňdeşlik etipdik siziň bilen. Sağ olun yine şey dip çıkanınız için. Ken alada edýärdiňiz. Ken hareket etdiňiz. Ýöne näme boldy? Bilemok aradan çekildiňiz biraz wagt. Näme üçin diýip sorajagam däl. Türkmenistanyň halky maşgalasyna garaşly bolup ýaşaýar. Hökümetem Putin'e garaşly bolup ýaşaýar. İki ağız bolan ağam. Näme üçin maşgalasyna gorkýarlar? Maşgalasyny gorkýarlar. Öz ýetik hissedem maşgalamy arkaýyny goýmaýarlar diýip gorkýarlar. Tohum tijini. Hökümetem näme? Özüňiz bilýäňiz, ýokary Putin'e, Xitayam näme Putin'e garaşly. Garaşsyz diýen diňe ad bar bolany. Men pikirim şolar ýaly. Sağ olun. Sağ olun. Meni bilmeýdiň näşe garaşlyk Aydın. meselesinde. Ýagny aslında häzirki wagt dünýä ýüzünde diňe guşlar garaşsızmyka diýen. Çünki islendik ýerine uçup gidip bilýär. Bizlere gezek gelende bizlere garaşsızlyk alıp berdik diýildi. Aslında bunu hökümete alınıp berildi. Hökümet garaşsız. Hiç kime bağlı değil. Halka da bağlı değil. Beýleki döwletlere de bağlı değil. Yani öz başta bir ayrı jemgyýet da meselem şu wagt Gurbanulyň zadyna sinedende bir kultuşny, yani näme diýilýär şoň öz tohum tijinden ibarat meselem aşka wagt ele oty. Yani hem garaşsız şolar, hem bagytly şolar, hem baý şolar. Hem türkmen özüni türkmendik görkezip şolar. Sen edýäňizmi? Yani adamlarda garaşsızlyk barada, watan barada, watansöýürlük barada ne umydy var, ne buýsanjy var, ne guwanjy var. Ýok, çünki adamlarymyzy, biziň ýaşlarymyzy ýaşlykdan kime kasam etdirdiler? Watany goramaklygy däl. Prezidenti goramaklygy kasam etdirdiler. Yani watany söýmeklik, prezidenti söýmeklik diýär. Sen kimden garaşsyz we kime taban bu belli däl. Şehitlerimize eýe çykylmaýar. Onu özüňiz bilýäňiz, ölümse de halkymyza eýe çykylmaýar. O adamlarda garaşsyzlyk diýen bir duýgu zat goýmada bu meselen biziň bir sanak watandaşymyz öýünde baýdak dikipdir ekeni, baýdagy şöyle maşgalasy bilen begenip ýokaryk baýdagy fasyrdatja, bunu TikTokda goýupdyr ekeni. Oturup komentarlar okudum, molynam köp kişi ýazýar bu baýdagy diýär, näme beýdip assaň bolýarmy diýär. Ýoksam şonu ýazýanlar bar, ýazýanlar Türkiýanyň içinde oturýarlar. Türkiýanyň içinde oturup Türkmenistanyň içinde bir watandaşymyz öýünde baýdak assa, şoňa ýazýan komentarýasyna sere şonlarak baýdak asmak bolýarmy diýär. Aba Türkiýede gelip ýöke her biriniň öýünde, balkonunda, işiginde, köçede asylgy duran baýdaklary görmeýän ýaglak edip gürlýär seret. Bular ýurtdaşynda bolsa bile garaşsyzda. Çünki bular Türkmenistandaky rejime bagly da. Bularyň tek özüni adam diýen hasap eden oklara. Bular adamlarda garaşsyzlyk barada, erkinlik barada tek
umit düşünjesi hem ýok. Näme üçin türklere we beýleki döwletlere we beýleki döwletleriň watandaşlaryna öz öýünde, işiginde, aynasynda, balkonunda öz baýdagyny asmaklyk, parlatmaklyk bolýardanym türkmene gezek gelende bolmaýar. Her birimiz baýdaga berjek pulumuzy soýandyr. Dogry dämi? Meselem siňetip görüň. Häzir owa aýlan, etrap aýlan, şahar aýlan, kimin hojalygynda türkmen baýdagy pasardapdy, kimin ýüreginde watana bolan söýgü parlapdy. Hiç kimde ne baýdaga bolan söýgü bar, ne watana bolan söýgü bar. Her kimin aladasy nämede iýmek içmekde, wyjwanyda gezip böler. Oçurlarda gezip böler. Hökümetiň beren läşgesi bilen ýagana oçurda durýarlar. Erteden akşama deňiz uçaskowalar bilen urşup Abidjankada ýatýarlar. Bu adamlara garaşsyzlyk nämedigini öwretdilermi? Garaşsyzlyk nämedigini öwretdilermi? Türkmenistanda watansöýerlik barmy? Türkmenistanda halkyny söýenoklar, esker söýenok, esker söýenok. Bir-birler nähile gyna urýarlar, nähile zaçmar edýärler, nähile nemeler ezzet çekdirýärler gullukda eskerler. Afser diýen bol ezzet çekdirýär, diýen bol maladoy ezzet çekdirýär, maladoy özünden kiçe ezzet çekdirýär. Bir-birlerini urýarlar, ýençýärler, maskaralýarlar, zaçmar edýärler. Ondan soň çüý ýutdurýarlar, gynaýarlar, namusyny, mertebesini bozýarlar. Erkekleriň baýnasyny çuwýalaňa edip hemmesini baýnada aňarsyny bärsini görkezip suwa düşürýärler, namusyny, mertebesini bozýarlar, musulmanlyk hayasyny aýarýarlar. Ondan sonra pedofilçiliğe mösýär, ondan sonra geýliňe mösýär, ondan sonra birek-birede hormat tomoýmaýarlar. Gullugydan, oglundan, aglyndan ejeňi näme diýin diýen söz düşen oga. En kulturny däpde söz, en moda söz ejeňi näme diýin, bajeňi näme diýin, gyz doganyňy maňa berjekmi ýa ejeňi maňa berjekmi? Nähile kemsitýärler. Ispitsana ahalyň, tejeniň, otaýynyň, butaýynyň oglunlaryny däm biledýärler, sanyny köpetip goýýarlar. Rotanyň içinde beýleki welaýatlarynyň ýaşaýjylaryny, adamlaryny urýarlar. Ýaş gelen nesil näme diýip otýarlar? Zaýla otýarlar ha. Bu zatlar afserler bilmeýändir etýäňizmi? Bu zatlar komandirler bilmeýändir etýäňizmi? Eskerlere berilen paluçkany bile owurlaýarlar ha. Ýagny bu eskerler bilen bysmylla gulluga barandan gulu owurlaýar, namusy, mertebesi aýry dip gilinilýär. Munyň ýüreginde watansöýerlik ýok, o en awtomatlar birisi dembini atyp öldürer, biri afserini atyp öldürer, biri-birini atyp öldürerler, welaýat atyp öldürerler. Bulara türkmenlik öwredildimi? Dogonluk öwredildimi? Näme öwredildi bizlere? O tire paraçylyk öwredildi, welaýat aýrançylyk öwredildi. Dogonluk, dogonluk, musulmanlyk öwredildimi? Ýok. Namasyny, mertebeňi dep gelediler. Birini çagasyny urup öldürdüler, birini çagasyz goýdular. Soňra gulluk edip bu derdi çeken adam we ogluny ýitiren maşgalalar bu watan üçin göreşermi? Bu watan üçin ýa özüni garaşsyz duýarmy? Bunu näme üçin edip otýarlar? Daşdan gelen düşmana Türkmenistanyň gapysyny rahatlyk bir şekilde açmak üçin edip otýar. Adamlar näme üçin uruş ýok diýip gygyrşýarlar. Häzir daşdan dur şu millete sinesden näme diýip gygyrşýar? Hudaýa şükür uruş ýok, asuda asman diýär. Uruş bolsa ýurdu terk etjekdiklerini suwd etýärler o. Uruşman basyp alyp bolýar bular. Çünki bu millet uruşdan gorkýar, söwüşden gorkýar o. Bular nädip garaşylyk ukyýyk, nädip watansöýgülik duýgusy wasaň bularda o. Gözüniň alynda dünýä özi uruşy otý, bular asuda asman Hudaýa şükür uruş ýok diýip çokunyp otýar bu paraz o. Sen ölmeliňmiň, ölmelsen näçe uruşdan gorkýanlygyny suwd etjäň o. Uruş bolsa watany berjekmi, topragy berjekmi? Baýlar agaç gidýär sunkasyn alyp, tagam ýurtda baý galmady. Hemmesi Dubaýda, urda burda. Ýene garaýmyň çagasy ölýär. Ýene öljek bizler ölýäs, ýene aglajak biziň başgalarymyz aglaýar. Şu atama görüp otýaňyz bizler hor etdiler, har etdiler, ýat-ýurtda sergezan etdiler, ene ataly ýetim etdiler, är heleyni tananok, heley ärini tananok, çagalar en atasyny tananok. Çagalar nämäni söýýär? Puluny söýýär. En ata mährini söýýärmi? Ýok. Soňra bu çagalar ululup bu ýaşa gelip ýurt daşyna çykandan soňra saňa maňa hormat goýarmy? Ejeňi näme diýindik gepleşer. Sen kim aýbar sürk gel diýer. Bularda ne vatan söýgüsü var, ne millet söýgüsü var, ne din söýgüsü var, ne däpdestur söýgüsü var. Hiç zady ýok o. Özümüz görüp otýsa ejiz bolsaň çeýnýärler. Gyljyňdan gan damdyrsaň siýleýärler.
Bizler näme oturup gidenim, gel bunu tankitlaýyn, gel buna garşy görüşýin, gel ona garşy görüşýin, gel men bu agda berlik bozaýyn diýip aýdylmada bu sözler o. Etdiler de etdik, kemsitdiler de etdik. Ve etmekle dowam edýän. Meňe inanmaň o. Allah'a inanjaksınız. Sizler hemişe adama inandyrýarlar, hem de şol adamyň eli bilen sizleri padudara oýýarlar. Siz adama inanyp ýola çykmaň. Siz Allah'a inanyp ýola çykyn ve imanly yürekli hereket edin, şonda hemme zat düzeljekdir. Sizi bir adama inandyrýarlar, ve şol adamyň eli bilen sizleri padudara oýýarlar ve umydyňyzy öldürýärler. Adam han süýdemendir. Adam yalan sözläp biler, adam yalan wada berip biler, adam öz şahsy bähwidi üçin halky oda goýup biler. Siz maňa diýýäňiz, näme üçin aktivistlere garşy urulýar diýýäňiz. Bugün bile çykyş edýäň, terror hökümet öwüp çykyş edýär. Bugün birisi bilen hereket edýäň, siziň zapys edip beýlikine satýar. Sen nädip hereket etjek? Ertebiriniz o senin dostundy, ana hökümet öwüp diýseler, näme etjeksoň o? Bugün çıkıp diktatör diýen, erte çıkıp bileş dogry etdi, dogrusyna dogry diýmeli dip öwjek bolsaň sen. Nahoy halkyň öňüne çykýan o. Hey, utanmaýaňyzmy? Bir durly bolup bilmeýäňizmi? Ha? Diriliş. Dinleýärmi? Okey. Nime? Her kime söz berers? Inni häzir awtoritet gulýar, awtoritet. Aydın öz Şu pikirimden aydyp bileýin. Murada siz bilýän bolmagy mümkin. 1996-njy ýylda Berdimuhammed ýalňyşmasam zat geçdi. Saglyk ministri boldy däme? Awo. Sentýabryň 20-sinde Taýlandda ýalňyşmasam. Saýlanan taryhy. Ýadyňyza düşýärmi? Bellenen taryhy. Ve Gurbanuly Berdimuhammedow garaşsyzlyk bayramyny şa Taýlanan gününe geçirdi, dogrymy? Öz bayramçylyk, öz zafer olarak muny halk meselen bilen ok. Indi garaşsyzlyk näme gerek diýdiňiz? Garaşsyzlyk bayramy halkyň manewiýaty üçin hökmany suratda gerekdir. Näme üçin gerek? Çünki o garaşsyzlyk diýilende sen öz azatlygyň, çağalyň, nesliniň ýaşamasy üçin bellenen bir gazanan günüň. Türkmenistan hökümeti Saparmat Ataş Niýazow döwründe SSR-den aýrylan iň soňky hökümet we uruşsuz gowksuz bir zat gan dökmeden ýa bir zat ýitirmeden gazanılan bir hökümet. Şoň üçin türkmen halky watanyň garaşsyzlygyny nämeligini bilen ok. Inni garaşsyzlyk günü şu manevi taýdan hökmany suratda gerekdir. Bu bir. Inni halka biz näme öwretmeli? Öňürtü men öz maşgalamy düzetmeli. Siz öz maşgalaňyzy, Serdar öz maşgalaňyzy, Azamçyk öz maşgalamy edep terbiýe, watan söýgüsü bilen ýetişdirsek, garaşsyzlygyň nämeligini, watanyň nämeligini halk ýetadi. Ay ol onu bilen ok, şulmuny bilen ok diýip dawa etmeňe gerek ýok berdi. Men diýjek pikirim şula, men soň garaşsyzlyk hökmany suratda gerek zat. Meselem diýeli biz 2020-nji ýylyň 10-njy maýyny biz gazanlyk diýeli, şu hökümeti ýykdyk diýeli. Men üçin garaşsyz günüm artık şodur. 10-njy maýdyr Türkmenistanyň garaşsyz bolan günü. Garaşsyzlygyň bir ýitadyny ýitirip ýa bir ýitki berip ýa-da hökman adam zat etmekde bir dawaňy gazanan günüň we watany elde eden günüňdür. Hakykati azatlygy elde eden günüňdür am garaşsyzlyk. Ve onu hökman suratda gerek. Meselen Berdimuhammedow şu ad öz minister bolup belgilenen gününü 20-nji oktýabrdan aýryp 20-nji sentýabra geçirmesiniň sebäbi özüne garaşsyzlyk hökmüne görkezýän bolsa, we muny halk bilmeýän bolsa, ýene halkyň ýalňyşdyram. Maşgaly tarapyndan berilen okşa bilim. Maşgaly tarapyndan berilen ok we bilinen ok. Men pikirim şula, yani başka da garşylygym ýok, dadym ýok, kemmekşä hormatym var, syýlagym var. Men bolýan ýurdumda gaty gijirak boldy. Sağ olun. Serdar, sen näme pikir edýän? Garaşsyzlyk gerekmi de? Türkmen halkyna garaşsyzlyk gerekmi? Ýa diňe hökümete gerekmi? Garaşsyzlyk her bir insana gerek. Her bir adamzada gerek. Her bir erkek, ayal, uly, çağı, tapawut ýok. Ähli canly jandara gerek. Sebäbi yaradylışda var, yaradylışymyzda var. Azat bolmak ýöne de Kur'an-ı Kerim'i okap o taýdan ulgamarsak, çünkü rehberimiz şo bolsa bolýar. Diýär ki, musulman benden akıllı bolandır diye.
beynini ulanyandır diye. Ve ahiretini hem pikir edip Allah'ın beren emirleri bilen yaşayacak bolyandır diye. Beylekilere karşı hormatlıdır, sıylıqlıdır diye, yine zalimlere karşı gerek olsa yavuzdur diye. Düşmanlara karşı diye. Yavuzluk gerek yerine yavuzluğa metip biler, yöne dünyanın en mehirli adamları bolmalılar diye. Ve hem işe gowuluk, yaxşılık üçün çağırmalılar hemmeleri. Demek biz beyle bolup bilýän bolsak, ata-babalarymız o Zulkarneyn'in nesli boljak bolsak, Oğuz Han'ın milletleri, zatlary hökmünde Allah Taala bize berjekdir muny. Biz her birimiz şu wagt ýolda çykan bir müňlerçe, yüz müňlerçe adam çağalykdan bäri ýüreginde adalata, doğrulçuluğa karşı bir yetişme şekli. Şo bir bar köp adamın içinde, Türkmenistan'da doğulanların içinde, Orus, Türkmen, Özbek, Kazak tapawudy yok. Milletine hem şo bolsun. Sebäbi hemmesem göbek kanım damın toprak diye. Demek şo göbek kanımda da taprak bolsa, şo bilelikde ötüp ýaşan bolsaň ve gelecekki nesil, şeýle bir nesil geler diye, kıyamata yakın diye, onların arkasından gelen nesil olarak gargar diye. Hem o dünyada hem ahirette diye. Allah'dan dilerler, ber şoları bizi ayağımızın teyine ezip yatarı dozakın iyin güçlü odu yerine yatsınlar bizim ayağımızın aşağına diye. Allah'dan dilerler diye. Allah Teala doğrasın bizi ongarak nesil olmaktan. Daş etsin. Bize güç avray versin, silah hormat versin. Bolya, sağ olun. Indi benim öz pikir maýdaýyn. Garasızlık gerek. Garasızlık, hatta şu garasızlık bayramı günü adamlara garasızlık bayramı nähili bellemeliliğini görkezmegem gerek mi kadiyen aslında. O vatandaşlar ine baýka diýilýän oğlunu geldi. Baýka hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Assalamu aleykum vatandaşlar. Assalamu aleykum burada. Ine saňa da soru, ondan men özüm jogap berjek. Ine 27 oktýabr 1920-nji ýylda, 25-nji ýylda, pardon, 24-nji ýylda Türkmenistan garşylygyny, ýani Türkmenska SSR emele geldi. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda Sovet Soýuzy ýani Türkmenska SSR emele getirdi we Türkmenska SSR Sovet Soýuzyna girdi. Ondan soň 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda Niyazov öz kararı bilen ve yukarı Sovet öz kararları bilen parlament Türkmenistan'ın garşylygyny ilan etdi. Şo 27-nji oktýabr güni 1991-nji ýyly şo güne gabatlap şol karar çykardy. Şo günden başlap şol garşylyk ýokurdan aşak bize Allah tarapyndan gaçdy. Onu hiç kim kazanmady, ılgamady, gan dökmedi, der dökmedi, onu agzamady. Sovet Soýuzy yıkıldı da hemme döwletler garşylygyny aldy. 3 tane döwlet kaldı. Kazakistan, Türkmenistan ve yeni bir döwlet ýazmaşanyp kaldy. Türkmenistan şol soňkular arasynda Moskwa garşyp eýem Rossiýa garşylygyny aldy. Soň garşylygyny ilan etdi. Men diýjek bolýan Türkmen halky 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda garşylyk bar, ýok düşünmedem. Şo Sovet Soýuzy dowam edýär diýip pikir edip köp adamlar düşünmedem. Täze döwlet gurulyp otyr, garaşsyzlyk döwlet gurulyp otyr diýip düşünmedem. Indi soru, baýka. Şu garaşsyzlyk Türkmen halkyna gerekmi? Ya gerekkämi? Ya garaşsyzlyk diňe prezidenti gerekmi? Türkmen halky garaşlymy, garaşly dämi? Türkmenistanyň prezidenti garaşlymy, garaşly dämi? Şu soruga bir jogap berilden bertene. Garaşsızlık hokman gerek bizim Türkmen halka. Sebäbi köp yurtlarda milletler garaşsızlık diýen zat bilen oklar. Yok, yurdu yok. Bizde tuğuleme öz yurdumuz var. Ama bizim Türkmenlerde pikir yok. Mesela 91-nji ýylda 3 tane yurt Estonya, Latvia, olaram deňeden yıkıldı bizden. Deňeden ayrıldı. Ýöne olar şo döwürde taryhyny çıkardılar. Hem de bildiler. Biz yine de Moskva bilen bolsa, yine de korrupsiýa bolar, paraxorluk bolar, demokratiýa, söz azatlyk bolmaz. Hiç şondan gittiler tar. Biz Ýewropa bilen bolýar. Ine bilen Ýewropa häzir hem şu Estonia, Latvia ýaşaýjy urunda sereden nähili ýaşap otyr. Biz o döwürde
Ay Moskva gowu döwürde, ay Soyuz döwürde gowuty. Indi bizim yaşlılar nähili yaşlılar. Olaram şeyli tarıhını unutup ay Moskva gowu davay ondan satış alışveriş edeli, şöhretleşik edeli, ondan öz çağaları okutma Moskva'yı vereli. Şoz biz bolmasa biz tarıhını okasak 100 yıldan beri gul olduk. Göktepe'nin uruşunu unuttuk. 95. 25. Atabayev'ini böyle koydu, onu sonunda onu Orusiyet ölü vurdurdu. Bağrısını CKKP'sinin Türkmenleri bağrısını öldü. Şu zatları biz unuttuk burada. Bu unuttuk burada. Gaz satalı ne bit satalı o Moskva'nın. Hazır şimdi biz Moskva'nın aşağında. Bizleriniz özümüz burada. Hazır şu bizim milleti şu zatları düşürmese olur ne mi diye? Amerika yaman, Avrupa yaman, geyler o yerde. Onlarda galıbı, ay şu beyni halktan ben ya, beyni yok halktan. Yadadım ben. Yadadım Murat'a, vallahi yadadım. Bizim halk eğer de düşünmese şu, ne için prezidentler, ne için o ministerler, öz çağaları Avrupa'da okudu ya. Ne için biz prastoy halk, yönekey halk Avrupa'da okudu bilmeyen, şu zatları biz bilmezsek hiç hem garaşsız olmaz. Ben size burada daydan, onat Orus olmaz yaşı. Eğer de biz hazır taze prezident gelse de olan Orusiyet bilen söhbetleşik başlasa, yine de şovur zat böyle vatandaşlar. Ben size aydan. O Orusiyet diyen zat dine ayrışmalı, dine içkili uçuşan bolmalı. Hiç söhbetleşigen bol, arakatnaşık hiç hem bolmalı değil. Öz mil dilini, İngiliz dilini ona zat kaldırmalı. Yine Fransa'nın dilini, Germanya'nın dilini, şu zatları bilmemeli. O yerden köyne zamanın, kadir zamanın fikirleri ayırmalı. Yine şu benim sözüm. Böyle sağ olun vatandaş. Sağ olun Baykam. Hurmatly vatandaşlar. Senin fikirlerini ayırmalıysan Orusların eser fikirini. Şun biz yine saat 20'lerde başladık, karışıklık barda bulun edip. Men yeni bir gerek yatılacak olan karışıklık adamın fundamental hakkı. Her bir maşgala karışıklık bolmalı her bir maşgalda. Hiç bir maşgala birine karışıklı olmalı. Her bir adam karışıklı olmalı. Yani karışıklık bolmalı halkta, maşgalada, dövlette. Bu fundamental zatlar biz bunu yitirmeliler. Yani şu karışıklık bolmasa bizim haklarımız bolmaya. Adat metbuat yok, adat hareketleri yok, adat sözleri yok, adat fikirleri yok, adat işler yok, adat biznes yok, iktisadet yok, konvertasiya yok, diktatörlük emeli geliyor, korrupsiya sıralı gelmiş başlıyor. Türkmenistan'na dine bir adalatlık, moral taydan, ahlak taydan pes zatları öňe sürülýär. Korrupsiýonlar joşup bay bolup, yani gödök siyasat alyp barýarlar we halk millet bozulup başlaýar. Şoň üçin fundamental zatlar millet üçin garaşsyzlyk we adatlyk. 27 sentyabr indi dogry aýtdy galkynyş, yani Gurban Berdimuhammedow 20 oktyabrdan 20 sentyabra geçirdi garaşsyzlygy. Öňkü tarihler ýitgider ýaly. Öňkü tarihler ýa-ni Sovet Soýuzynyň gelýän tarihler ýitgider ýaly. Gurban Berdimuhammedowyň esas maksady Türkmen milletiniň, ýagny Lewap bolsun, Daşow bolsun, Balkan, Mari, Ahal vilayet bolsun tapagy ýok. Olaryň aňarky taryhyny süpürüp ýitirmek. Bizim tarihimiz yok. Yani öňkü zamanyň tarihi yok. Edebiýatlarda, nimelerde yok. Tarih kitaplarına Sovet Soýuzynyň tarihi, Türkmenistanyň tarihi. Türkmenistany galdyrsaň Niýazow, Berdimuhammedow we onuň kitaplary. Bizim tarihimizi ýitirkip otyrlar. Mektepde okuwçylar şu bilimler berkip otyrlar. Bizim köne tarih, soňky 100 ýyllyk tarihi biz gördük. Biz aýdyp bilýär. Ýöne bizim çağlarymyz intek onu gören ok. Olar näme gördü? Gurbanulyň kitaplary, ruhnama, olar üçin şu tarih. Milletin gylyk häsiýetlerini, diýip desturlaryny, milletin aňyrdan gelýän kodlary, ganyň içinde geçirilen kodlar, şul milletin diýip desturlary,
mentaliteti bolmasa yitik diye kodlar işlenip. Demek bunun esas maksadı Gurbanul ve Serdar Berdimuhammedowyň maksadı Türkmen milletin tarihini yitirip bunu gulçuluğa polna geçirmek. Ine şul zatlar saklamak için birinci fundamental zat biz garaşsızlığı berja etmeli. Bizim garaşsızlığımızı Gurbanul at bermedi, Niyaz at bermedi, yani Serdar Berdimuhammedow at bermedi. Bu garaşsızlık öyle peyda oldu. Hiç kimem şunu bağırlar. O bizim garaşsızlığımız. Bir de yine şans oldu, yani gansız, dersiz düştü. Yine şul garaşsızlık bayramını, garaşsızlığı biz Gurbanul'un dahili yok şuna. Serdar'ın dahili yok. Bular şu garaşsızlığımızı ulanıp halkı şolara garaşlı ediyor. Biz onları düşünürmeli. Şu bayram bizimki. Biz garaşsızlığımız biz garaşlı değil. Ne diktatura, ne Putin'a olur garaşlı. Biz değil. Şunun için men sizin hemmenizi çağıran fundamental bayramımızı biz gollayalım. 27 sentyabrda biz hemmemiz şu bayramı belirleyelim. Daşında içinde neyde olsak baydaklar kaldırıp video koyalım TikTok'lara, YouTube'lara ve birini gollayalım nimelerin. Yani kutlayalım. Şu fundamental halkın birleşigine, fundamental halktan halk yasamağına, fundamental halktan bir cemiyet yasamağa fundamental hareketler şunu edin haýyşdy. Hormatly vatandaşlar, biz bara efir gutorul sebebi 3-4 saatdan beri alıp barýar. Akşamlarına TikTok'lar gelir, dine YouTube'da çıkış etmez. DVT 2 ay alıcık halka yankı dincanlar ýaly wagt berdi, inni aktiv hareketler edip başlaýar, protestler başlaýar. New York'ta, Warşawada, yankı Ženevada etjek protestlerimiz var. Biz protestlere başlaýas. DVT halk hareketini gollan, DVT halk hareketinin ediyen yankı aksiyalarına goşulun. Agzatı boljak bolsa biz YouTube'da görkezlik näil agza bolmaly. Biz vatanymyza azatlyk we garşylyk getirmeli. Realna bizim halkymyz döýüşni açyp Türkmenistanyň içinde gezmeli we daşa ýurtda. Hiç bir millet Türkmeni ne kösemeli, ne göwüne degmeli, Türkmen fiýlamaly. Şonun başlaýan hemmedatlar. Şoň üçin birinji maşgaladan başlaýar. Her kim öz maşgalasyna adalatly gornaşdyrmaly, agwyrly gornaşdyrmaly, bir hormaty ýa-ni gornaşdyrmaly we garaşsyz maşgala gurmaly. Hiç mi garaşsyz däl. Beýleki maşgalalar bilen bu partner ýa-ni ýagdaýlar, pursatlar gurmaly. Hormat goýmaly, kommunikasiýany gowulaşdyrmaly we maşgalada terbiýe bermeli. Ahlak taýdan ýokary derejede ýa-ni maşgalany saklamaly. Ine bizim borcumuz, birinji borcumuz. Ondan siyasat, cemiyet, odatlar, innikadimler. Şunun bilen biz efir gutorýas. Hemmeler köp sağ olun. Bir elişe bir ruhsat verelim Murada, bir söz açacak diye delegat edecektir o bir. Aydın. Halka ver direlişi yok, direliş al, direliş açacak diye. Tuğulime direliş bizden köp burluya. Biz dinlemeli olyat dirilişi. Aydın hani bakalı. Şu taýda var, şu bayram dogunmaz gatgy zatlar aýtdy da, meselem şu wagt oturup sinetýände men dogurdanam bizinkiler özüni banyp garaşsyz duýmady. Meselem bayram bir zat gowy aýtdy. Bizim kakalarımız Orsun Novostysyny görüp häzirem Orsa baglym kas diýip ýöler, bilýäňizmi? 2017-nji ýylda bizinkiler Orsun Novostysyny görýärdi, men aýtýardym, "Siz näme üçin bu habarlary görýäňiz? Bu Moskwaň içindäki awariýalary, bu yeneleri, bulary görýäňiz?" diýýärdim molynym. Şolaryň düşünjesi häzirem biz Orsa baglyýalak dik görýärdiler, bilýäňizmi? Ýagny bularyň beýnisine oturan programy bar. Bizleri garaşsyz diýip hasap etmedik we bizlere garaşsyzlygyň duýgusyny, motivasiýasyny we görkezmediler. Bilýäňizmi, meselem garaşsyz bolan halatynda, meselem Türkiýe sinedilmezde her bir hojalykda baýdaklar bar, her bir adamlar öz işinde baýdak asarlar, goňşy olamlar bilen piknik ederler, ýerler, otururlar, begenerler, şatlanarlar, watanyny taryp ederler, mukaddas ýerlerine, däpde Suriýerlerine iýe çykarlar, ýagny öz taryhy bilen we
Dünya ýurtlaryň ýani özgür döwletleriniň ýeneler bilen öserdiler dogrudan bayram. Emma bizinkiler orsdan göz alan üçin ösmediler. Orslar garaşsyz boldy, biziň näme zadymyz aldy. Gatygu aýtdym ara bayramyny hemme işe aýdyp gezmeli. Bular aýdyp durmadan bizinkiler unutganlygy bar we ýatkeşligi ýok. Meselem ýa men bir giden sözler söyledim mulinam aktivistleriň içinde de hökümete sawasyn aýdany ýok diýe haýsysy aýtmady. Aýdan aýtdylar ama Murat Gurbanowyň özüm ýaňa teker belläp geçdi. Ýaňy bularyň baýdagy näbelli. Bugün diktator diýerler, ertir arkadag diýerler. Ötünç sorarlar. Muňa hemmeňizem şaýatsyň. Biziň jemgyýetiň unutganlygy bar. Şonuň üçin bayram tulemy hemme efirlerde aktualny, taryhynam goldyýa, Göktepe galanam hemme işe aýdyp gezýär. Minnetdar bara bir tok. Ýagny bunu aýdyp dur. Bizinkiler unutja. Aýdmalam. Bereket edeliň. Bolya bayka aýtjakdagyň bolsa aýt, edil 1 minut. Oňa efir ýapýas. Ay boldy şu wagt men bir zat aýdym Marada. Şu wagt geopolitika ýaman gaty, Russiýa ýam uje gidotyr, qytradotyr, görýäňiz özüňiz. Tügeleme 3 ýyldan ýaman köp ütkeşik boldy. Şu wagt biziň kimligini bilmeli, türkmenler kimligini bilmeli we biz nire kim bilen siyasat etmeli, öňünde kim bilen dostu bolmaly, haýsy ýurt bilen. Biz yenem bedalaga İran bilen ya belki azatlıksız o Xitay var, Uygurları öldürýän ýurtlar biz bilen olar bilen bolmaly däl. Siz özüňiz bilýäňiz kim bilen bolmaly biz. Şonuň üçin biz halka düşündürün, gayrat edin, YouTube'da düşündürün. Bravo. Okey. Bolýa sağ olun. Serdar sağ ol bayram. Serdar aýtjakdagyň bolsa. Sağ olun, Allah'a emanetsiniz, emmeniz Allah'can, Hudacan kalbimize göre niyetimizi versin. Ata-babaların aýdyşy ýaly düýje güýç sağnaşmany nesip meýesser elesin. Güýjüň içinde de bayramçylyklarymız var. Allah özü meýesser kılsın. Bizleriň ýa azamçyň aýdyp gelişi ýaly Gurbangula Putin'e garaşly, halkam Gurbangula garaşly, Türkmenistana metjegine de otyr, şoň bilen Orsetler onu oty diýen ýaly zat dogry, şoňa bir göz ýetiren bolsa halk bol. Onuň üçin eýdimellerle, o manda seretmellerle, başgaça manda seretmeli neyse. Olam dogry bir ýan tarapdan sömürýän, köpürýän köp, her ýerden sorup ýatyrlar. Sorsunlar. Allah'can Hudaýjan bize hakyky garşysızlygymyza kawuşmany nesip eylesin. Arzu edýän gan dökülmesin, diş döwülmesin dip inşallah Allah Taala kabul eder dileklerimizi. Ansatça tereyağdan gıl çeker ýalyk edip üt götük göweren bularyň tutsak edýän ogurlan pulundan Türkmenistana getirsen 7 milyon halkyň bir günde 7 milyar strana sınayvışım количество millionerów bolup kniga rekordy täzeden gelýär Türkmenistan nesip bolsa. İnşallah. Amin. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine komentar ýazanlar, bir tanqid edenler, öz pikirini ýazanlar, şu efire gatnaşanyň hemmesine köp sag bolsun aýdýan. Biz çynymyzy etsek, üçüni alman ataly oğlu motoda çıkarıp alıp izolatora sokulýar. Çynymyzy etsek. Şoň üçin gelin hereket edeliňde 3 günde şu meseleni çözüp guturalım. Gaýdyp şu meseleye gelmeliň. Bu bir azat, güýçli, döwüşüň açyk gezerýär döwlet bolalım. Her adam, her Türkmenistanly döwlet hemme mümkinçilikler berer, pul berer, kömek eder, kreditler berer, östürer her adamy. Gelin şuraya döwlet bolalım. Biziň elimizde Gurbanyň eline däl, Serdaryň eline däl biziň elimizde. Gelin elleri bağlalyň. İnnik gerdeşikler hoş sağ olun. Bizim YouTube kanallarımıza gelin. Murat Gurbanow ya da DVT Halk Hareket deyip kanallar var YouTube'da. Gelin koşulun, dinleyin bizim çıkışlarımızı. Öz komentarlarını yazın, fikirlerini yazın. Bizi tankid edin, maslahat verin, bize kömek edin. Hemmemiz üyüşüp Türkmenistan'ı azat ve büyük döwlet ýasaly. Sağ olun. Hoş kalın, hormatly